Agşamyňyz haýyrly, hormatly ildeşler. Aýdyň hoş geldiň. Hoş bulduk Kemine. Salam ildeşler. Bu gün soraglar we düşünjeler paslymyz ildeşler. Gysgarak Türkmenistan we dollar meselesi barada Gürrüň etmekçi bolýas. Has takygy Aýdyň gürrüň bermekçi bize. Owa, bilmedim, Türkmenistan dollar diýlende gaty kän zat aklyma gelýär. Halkyňam dollaryň yzyndan kowalap ýöreýşem gelýär. Ýurduň içindäki ýaňky dollarizasýon meselesi bar. Hemme zat dollara bagly. Maşyn bahalarynyň biçilişi ýene nämesi. Şeýle-şeýle Soň iki kurs aklyma gelýär, bilmedim. Şeýleräk zatlar aklyma gelýär ýöne Aýdyň ine nämäni bu gün bize gürrüň berer. Hemmämiz bilelikde bir diňläli. Aýdyň, söz sende. Kemine dollary hemmesine de birazjyk birazjyk değinip geçeli. Aýdan zatlaryň bar esasanam indi Dollar meselesi diýende, birinjiden, pul näme, näme iş edýär diýip soran wagtyňyz, pul üç sany esasy edýän işi bardyr. Üç işi ýerine ýetirýändir ýa-da şol üç işi ýerine ýetirýän islendik bir barlyga pul diýip atlandyryp bileris. Mysal üçin, ol üç zadam birinjiden ölçeg birligi diýip ulanylýar, ýalňyşmasam. Ölçeg birligi bolanda aýlygyňyz bardyr. Aýlyk alýansyňyz, aýlygyňyzyň ölçeg birligi şol pulda ölçenilýändir. Islendik zadam şoňa, jaýyň bahasy bolsun, GDP bolsun, şolaryň ölçeg birligi pul ulanylýar. Haýsam bolsa bir pul ulanylýar. Ondan soň ikinji nämesi, puluň ikinji edýän işi, olam araçylyk etmekdir. Söwda işinde ýa-da alyş-satyşdam, alyş-çalyşdam näme diýlen bolsa, ine şonda araçylyk wezipesini ýerine ýetirýär. Üçünji görewem, üçünji edýän işem puluň ýa-da wezipesi, görew wezipe bolýar. Wezipe şeý diýeli aslynda o mana gelenok wezipe. Görewi bolýar, türkçe aýdaýyn men. Üçünji görewem ýaňky goramak ýa-da näme diýilýär oňa safe. Hmm, neme etmek, birikdirmek, birikdirmek, baýlygyňy goramak, ýa gazanjyňy. Hawa, birikdirmek diýilýär. Mysal üçin, siziň maşynyňyz bar, maşynyňyzy satýaňyz, ýöne maşynyňyzy satanyňyzdan soň täzeden maşyn aljak bolýaňyz, onuň üçin üç ýyldan soň aljak bolsaňyz, şony üç ýyllap bir ýerde saklaýaňyz. Şo pul ine şol wezipäni hem ýerine ýetirip bilýän bir barlyga pul diýilýär. Indi şol üç wezipäni siz näme bilen ýerine ýetirýäňiz? Aýdaly, bir ýaňky towuk diýeli, şoň ýerine towuk ulanýaňyz diýeli. Towuk ulanýan bolsaňyz hem söwdada towuk ulanýaňyz, hem bir zady hasaplamak üçin, mysal üçin, Keminäň aýlygy 72 sany towuk diýilýär. Ondan soň Kemine aýlygyny aldy 72 sany towuk we şo towugy ulanjak däl, bir ýyldan soň ulanjak bolsa, bir ýyllap bir ýerde saklaýan we saklap bilýän bolsa, ine towuk pul bolýar. Ýönekeý bir zat. Ýagny edýän wezipesi, ýagny edýän işine görä üç işi ýerine ýetirip bilýän islendik barlyga pul diýilýär. Indi oň daşynda mysal üçin Türkmenistana geleli. Türkmenistan näme üçin dollar diýýäris? Türkmenistanda şu günki gün şol işi, üç işiň ýerine ýetirýän nämesi, güýji diýeli, ýagny ýerine ýetirip bilýän haýsy pul birligi Türkmenistanda kemine? Dollar edýär hem. Ýa söwdada-da şony ýerine ýetirip bilýäň, alyş-satyşda. Dollar bilen Türkmenistanda bilemok, dollar bilen zat satyn aljak bolsaň ýok diýýän adam barmyka? Ýokdur, alarlar. Ýa-da puluňy saklajak bolsaň nämede saklaýaň? Nädip saklaýaň Türkmenistanda? Dollarda saklaýaň. Ondan soň bir zat ölçejek bolsaň nädip, jaýyň bahasyny nädip ölçeýäň Türkmenistanda? Şunça dollar çykdy diýýärler. Hawa. Ine dollarda ölçeýän. Ýagny Türkmenistan doly ýaňky dollarization bolan bir ýer. Ol şu gün däl, mundan belki on ýyl onuň soň ýalykdy diýip bilýän men, ýalňyşmasam. Awtoulaglar hem şeýle hasaplanýar. Köpden bäri. Men Hawa. özüm bildim, bileli. Bu bahasy. Hawa, hemişe şu dollar e, dollar edýändir Türkmenistanda şol işleri. Indi manadyňyz ýok. Manat, manadyň bolup bilmegi üçin ýa-da e, manat diýmäli. Adyna manat diýipdirler bizde. Bolýa manat bolup biler, ýagny ýerli e, ýa-da milli walýutaňyz. Indi türkmeniň milli walýutasy nirde? diýen sorag çykýar şuň ýaly ýagdaýda. Sebäbi häzirki ýagdaýynda Türkmenistanyň kemine Türkmenistanyň eýesi, ýagny şu häzirki sistemada Türkmenistanyň eýesi kimiň elinde şo dollar bar bolsa, şolam Türkmenistanyň eýesi bolýar. Ýagny başga hili bolma mümkinçiligi ýokdur. Sebäbi sen birine manat berip işledip bilmeýäň, dollar berip, ýagny berip işledip bilersiň, başga alternatiw ýok bolsa. Ýöne alternatiw eger dollar bar bolsa hiç kim manat alanok, dollar bilen işlejek bolýarlar. Puly goran wagtlaram dollar bilen gorajak bolýarlar, eline manat geçen adam manady ýok etjek bolýar elinden. Ýagny ýok etjek bolýar diýenim aýdaly ulurak möçberde bir manat geçen adam ol manady bir günem saklamak islemez elinde. Bu doly Näme üçin? Sebäbi arkasynda, ýaňky manadyň arkasynda bir ýaňky authority ýok. Türkmenistanda. Hmm. Dogry. Ýagny jogapkär hem ýok manadyň arkasynda hiç hili. Şonuň üçin Ony ine habarlary Watan habarlaryna sereden wagtyňyz Watan habarlarynda ine ministr basyldy näçe million dollar ogurlapdyr milliard dollar ogurlapdyr öýünden ine million dollar pul çykdy ýagny sanlary men ýöne näme edýän mysal berýän ýöne şoňa diňe dollaryň gürrüňi gidýändir. Hawa. Sebäbi hiç haýsynyňam ýanynda ýaňky diňe günlük aýdaly maşynyna ýangyç goýjak puly bardyr, telefonyna pul goýjak manady bardyr, ondan ýokardaky eýýäm manatlar ýa-da köp pullar hemmesem dollarda saklaýarlar, dollarda tutjak bolýarlar, dollarda ulanjak bolýarlar. Sebäbi Türkmenistanyň Merkez bankynyň ýokdugyny hemmesem bilýär, düşünýär. Ony hemme adam çagalary çenli düşünýär, bilýär. Sebäbi gizlär ýalyk bir zat däl, o gaty uly zatdyr. Türkmenistan ýagny öz ine döwletindäki diýeli bir gurluşa hiç hili ynananoklar. Müňlerçe kilometr, belki näçe ýüz müňlerçe kilometr uzaklykdaky ýagny Federal Rezerwe ynanýarlar. We olaryň hiç hili propagandasam ýokdur. Ýagny Amerika hiç haçan propaganda e, e, eden däldir. Ýagny Türkmenistanyň içinde Türkmenistanyň habarlarynda ýa-da Türkmenistanyň telewideniýesinde ine dollar ulanyň, dollar ine şeýle şeýle diýip hiç hili bir propagandasy ýokdur. Ýöne şonda-da hemme adam e, ýagny ýüz müňlerçe kilometr uzakdaky bir institutyň çykaran ýagny barlygyna ynanýarlar we şoňa eýe boljak bolýarlar. Şony ulanjak bolýarlar diýeli. Indi bu Merkezi bankyň ýoklugy ýa-da dollaryň barlygy meselesi ikisi bir-birine bagly onda. Ýagny Merkezi bank ýoklugy üçin manadyň nemesi ýokda. Eger Türkmenistanyň içinde Merkez banky hakykatdan ýa-da bir institut gurluşynda bir Merkez banky bolup we Ýagny survive diýilýär. Şol politikasy bolan bolsa, ol gurluşlar, ýagny soňunda survive näme bolýar? Janly galmak, ýaşap galmak, ýaşamak, dowam etmek ýaly. Şoň ýaly bir syýasaty bolardy we şoň netijesinde Türkmenistanyň içine giren, çykan dollar doly we doly, ýagny 100% Merkez bankynyň kontrolynda bolardy we manadam şoň ýanynda içerdäki manadyň dolanyşykda ulanylmagy we manadyň güýjüni goramak üçin elinden gelenini ederdi we şol iň azyndan doly manat däl-de dollar ýalyk ýagny Türkmenistanyň içinde manadam edil dollar ýalyk bir güýje eýe bolup bilme ýagny mümkinçiligi bar ýa-da bolmaly bolaýmaly şol. Yani beýleki ýagdaýda näme bolýar? Merkez banky ýagny bazardaky güýjüni ýitirýär we ýagny näme diýdik demine? Dollarization. Dollarlaşmak. Dollarlaşmak başlaýar. Dollarlaşmak başlan soň Merkez banky eýýäm sen içerdäki Merkez bankyň bazaryň içindäki kontroly bardyr. Mysal üçin, inflýasiýany goramak üçin, hatda işsizligi goramak üçin. Ondan soň puluň ýa-da döwlet hazynaň girdejisini deň bir derejede, deň diýmäýin, adalatly şekilde ýaňky ilatyň arasynda dargamagy üçin merkez banklarynyň käbir alyp barýan işleri bardyr. Ýaňky interest rate rate diýdi, ondan soň banklardaky berilýän kreditleriň göterimi, ha, kredit göterimi. Ha, kredit göterim, birin kredit göteriminiň möçberi we käbir ýagdaýlarda hazynadan kömek alyp ýa-da hazyna bilen bilelikde işläp, käbir salgytlardan boşatmak ýaly bir bir giden oň işleri ýaly instrumentleri bardyr Merkez bankyň. Bularyň hemmesi hem öz içindäki ýagny ýerli walýutany goramak üçin. Bondlar, nemeler, garantiýalar, sözler. Hawa. Giden ýüzlerçe şoň ýaly instrumentleri bardyr Merkez bankynyň. Eger dollarlaşma bolandan soň, dollarlaşma bolup geçse, bir haýsam bolsa bir döwletde, şol Merkez bankynyň güýji öňküsinden Aýdalyň, güýjüniň 100 prosent diýip hasaplaýan bolsaňyz, bu dollarlaşmadan soňky güýji 10 prosente ýetenok eýýäm. Sebäbi soň seň Merkez bank, soň seň bazaryň ýa-da bazaryň içindäki oýunçylar ýa-da gatnaşyjylar bazara Merkez bankyň eýýäm halk dilinde hasap edenok. Olar haýsy walýutany ulanýan bolsa, şol walýutanyň ýagny merkezine seretýärler. Olar näme diýýär? Mysal üçin, olaň ýagny interest rate-lerini gyzyklanarlar, olaň politikasyna üns berip başlarlar. Soň Merkez bankyň eýýäm diňlenenok, hiç kim bolup galýar. O şu şu ýagdaýda ine Türkiýäniň hem nemesini ýakyndan yzarlaýas-da. Türkiýede açyk görüp bolýar. Liranyň güýjüniň gaçmagy, ondan soň ony halas etjek bolýarlar-da. Ýogsam näme bolsa-da dollara geçeli diýip geçibermeli aslynda. Mysal üçin eger boljak bolsa-da, ýöne Eýýäm Olam olam kemine erbet bir zat däl. Eger sen ol Merkez bankyny ýaşadyp bilmek ýa-da işledip bilmek, dowam etdirip bilmek üçin belli bir derejede akyl gerek saňa. Ýani eger sende şol akyl ýok bolsa, şol akyl birleşmedik bolsa, Sen Merkez bankyňa dargadarsyň ýa-da ýok edersiň, sebäbi gerek däl diýersiň Merkez banky we doly we doly bolýan bolmaly. Baş. Başla. Aýdyň bu. We e, kemine başga bir walýuta geçersiň doly. Hmm. Ýani ol e, haýsam bolsa bir döwletiň, ýagny işlemeýän merkez bankynyň, ýöne sözde bar merkez bankyndan, merkez bankynyň bolmamagy we ol merkez bankynyň başga bir e, merkez bankyna birleşdirilmegi diýeli. Şol has dogrudyr. Soň ol. Has akyllyjadyr, ykdysadyýet üçin hem has peýdalydyr. Ine sen Türkiýe barada mysal aýtdyň kemine dollar näme liraň ýaňky güýjüni goramak üçin edilýän işler. Häzir Türkiýä seredip görüň. Türkiýe şu günki gün gelen ýagdaýynda Merkez bankasy banky Türkiýäniň ýagny dünýäde hemme merkez banklaram özygtyýarlydyr, garaşsyzdyr. Ýöne seň eliňdäki walýutaň güýji gaçsa, sen şo garaşsyzlygyňy ýitirýäň. Şu gün Türkiýäň Merkez banky Türkiýäň däl. Mysal üçin, Argentina seredip görüň. Günorta Afrika bar, oňa seredip görüň. Ýagny men nämäni aýdyp otyryn? Ýa Braziliýa bardyr. Ol Merkez bankynyň dannylaryny alyp biljegiňiz ýurtlary ýok. Hindistana seredip görüň. Hytaýa aýdamok, sebäbi Hytaý danyny berýän bilen ol ynana hiç kim, ýagny ynanma nämesi ýok. Pesräk. Hytaýa. Ynam ýok. Şonuň üçin hiç kim ony nämä goşanok, hasaba diýeýin. Meýanky döwletlerde seredip görseňiz, merkez banklary ýaňky Ýewropa Merkez banky birem Amerikanyň Merkez bankynyň edýän işlerine seredip, şolaň yzyndan, şolaň edýän işine görä iş edýändir. Aýdaly, olar ýaňky interest rate-ini artdyrýar, olaram artdyrmak mejbur galýarlar we artdyrýarlar. Sen öz içerdäki walýutaň güýjüni ýitiren ýagdaýynda seň Merkez bankyň eýýäm başga bir başga döwletiň Merkez banky ýa-da başga bir walýutanyň Merkez banky diýip, başga bir walýutanyň Merkez bankyna. garaşly bolýar. Ýagny Isleseňiz hem, olaryň näme islemeseňem ony politikasy bar bolsa sen gönden göne şony täkleme edýär. etmeli bolýaň, sebäbi kemine dünýä global. Ha. Şol bir bazaryň içinde sen ýagny şol bir nämäň sistemaň içinde, mysal üçin SWIFT, hemmesi hem SWIFT-iň içinde. Hawa. Merkez banklary mysal üçin dünýäde gije-gündiz işleýär we ýaňky prosente diýeýin, pul goýup pul alyp bolýar. Bir sagatlyk, iki sagatlyk edýänlerem bar, günlük edýänler bar ol ýaňky işleri. Şonuň üçin walýutaňy kontroly ýitirseň ýa-da seň walýutaň güýjüni gaçyrsa, seň merkez bankyň eýýäm başga bir döwletiň merkez bankyna ýa-da başga bir walýutaň merkez bankyna garaşly bolup galýar. Olam erbet zat diýmek däldir. Edilmeli iň dogry belki zatdyr ol. Iň dogry edilmeli bir ýagny taktikadyr şony ulanmak. Ýöne ol näme diýilýär? Competition. Hawa, ýaryş diýeli. Hä, ýaňky dünýädäki, finans dünýäsindäki ýaryşda eýýäm sen hiç hili bir özüňe bähbitli bir işler edip bilmeýäň diýmek, garaşly bolmak diýmek. Ýöne iň azyndan içerdäki öz ykdysadyýetiňi, ýa içerki ykdysadyýetiňi birazjyk gorap bilýäň. Ykdysadyýet diýende ykdysadyýet diýmäýin men oňa, içerdäki önümçiligi we ynsanlaryň satyn alma güýjüni birazjyk gorap bilýäň. Ýagny öz Türkiýede öz mundan politikany ýöredip kemine bilýäňde her dürli risk alyp. Türkiýede mysal üçin mundan näçe ýyl häzir 2009-njy ýyllar, 2008-nji ýyllar ýalňyşmasam, ýok, 2008-den soň 2009, 2011, 12, 13-e çe belki gelendir şoň ýalyk diýip bilýän men. Şol ýyllarda hatda dünýäde bir Ýaňky krizis bardyr kemine 2008-nji ýylda başlaýar, 2010-a çenli dowam edýändir. Näme? Ipoteka, ipotek krizismi näme diýilýär bizde? Hawa şeý diýeli, mortgage. Mortgage. Hawa, nämede başlaýar? Ýaňky banklaryň arasyndaky alyş-çalyşlardaky gizli söwdalardan başlaýar. Ýa oň arkasynda kän nämesi bar ýöne iň esasy nämeleri şolar zyýan berenleri. Ine şonda Türkiýe kän zyýan gören däldir, sebäbi Türkiýede ýaňky kredit meselesinde, nähili kredit bolsa bolsun tapawudy ýok, kredit meselesinde o kreditleriň ýagny doly kapitalist däl diýýär Türkiýe. Şol döwür däldi. Ýagny goragy bar, goragy diýende-de limitler bar, limitiň üstüne hiç kim geçip bilenok. Banklardaky mysal üçin depozit diýilýän nämede siziň ulanýan puluňyzdan aýdaly kemine bankdan 100 müň dollar alýar, ýöne şoň 20 müň dollary Keminäň hasabynda durýar we Kemine şony ulanyp bilenok, sebäbi ýaňky 80 müňüni bolup bilen, ýöne 100 müňi gorag ýaly durýar ýagny haýsam bolsa bir nämelere garşylyk diýeýin. Ýagny men häzir ýönekeýje düşündirýän bu sistema birazjyk çylşyrymly. Ýöne şoň ýaly gorag sistemasy bar we şol döwür Türkiýä seretseňiz banklary, Türkiýäň banklar diýip, Türkiýäň Merkez bankynyň alyp baran politikasy ýagny dollaryň liranyň güýjüni azaltmakdy. Sebäbi gaty güýçlüdi lira. Bir dollar ýalňyşmasam 1,3 lira deň gelýär. Ýagny 1 lira 30 kuruş, 35 kuruşa 1 dollar bolýardy. Hawa. We oňa Merkez bankasy hiç zat etmedik bolsa, 1 dollara 1 lira-da bolup bilerdi. Ýöne Merkez banky şony islemedi. Sebäbi seň puluň güýji köp artan ýagdaýynda-da kemine önümçilige zyýan berýäň. Içki önümçilige. Hawa. Içerde öndürmek islänok adam. Näme üçin öndürsin, haçanda daşyndan getirmek arzan. Bir dollarlyk bir zady getiren wagtyň Türkiýä, Türkiýedäki şoň gymmatlygy lirada ölçän wagtyň eýýäm bir lira 30 kuruş bolýan bolsa, o daşyndan getirip başlaýarlar. Önümçiligiň bilýäň riskleri bardyr kemine. O riskleri hasa ýöne gapdalda taý taýyn, ýagny risklerden arassalanan bir önüm bar. Ýöne peýda telefon öndürmek üçin oň riski bardyr. O riskleriň bahasy bar. Şonuň üçin ýa içerdäki walýutaň kän güýjüni artdyrmagam gowy zat däl. Azalmagam gowy zat däl. Stabil. Ýa-da şu günki gün Ýaponiýany görýänsiňiz. Ýaponiýanyň Merkez bankyna seredip görüň. Aýdaly Ýewropa Merkez banky. Amerika Merkezi Banky olar köplenç bilelikde ýagny bir-biri bilen edýän işleri köplenç gabat gelýändir. Ýewropa Merkezi Banky birazjyk gijikýärler. Giç näme etdi, ädim ätýärler, ýöne Amerika birazjyk şoň yzyndan gidýär diýeýin. Kä ýagdaýda öňe geçýär. Ýaponiýa, mysal üçin, öz ýerli walýutasynyň kä ýagdaýlarda gymmatlygyny azaltmak üçin ýa-da güýjüni azaltmak üçin pul basýandyr. Hawa, wagtal-wagtal. Sebäbi Ýaponiýa gaty kän önüm daşaryk, gaty kän önüm satýar. Özem Ýaponiýanyň satýan önümleri, aýdalyň, näme diýilýär? Çig maly, ýagny çig maddasy bäş lira bolsa, şoň üstüne 95 lira akyl goýýarlar we ýa-da bäş manat bolsa, şoň üstüne 95 manat akyl goýýarlar we 100 manada satýarlar. Şoň çykdajysy bäş manatdyr, ýagny çig maly bäş manatdyr. Galan 95 manady akyldyr. Ýaponiýa ýagny ykdysady modellerine seretseňiz, esasan hem daşyna satýan önümleri, içerdäki önümçiligini diýemok, daşyna ýagny eksportdaky önümleriniň köp bölegi ýaňky ýokary derejede katma değerli we akyl satýandyrlar adamlar. Ýani akyl diýende, mysal üçin, käbir kemine başga hiç ýeriň öndürip bilmeýän önümleri bardyr. Mysal üçin, kameralar bardyr, Ýaponiýaňkydyr. Ýani elbetde nämede öndürilip biler, ýaňky aýdaly Wýetnamda öndürýär, Singapur öndürýär diýip bilersiňiz, ýöne hemmesiniň hem patenti Ýaponiýada. Arzan işçi Arkasyndaky arkasyndaky inženerler we şonuň ýaňky Akyl diýenimiz o taýa degişli-de garaz. Modernleşdirmek, islendik tehnologiýanyň modernleşdirmegindäki arkasyndaky inženerler ýene Ýaponiýadyr, şu Ýaponiýadaky institutlardyr. Ýaponiýadaky araşdyrma gurluşlarydyr. Şol kameralaryň esasan hem dünýädäki kameralar, ondan soň ýa printerler bardyr, ýaponlaryňkydyr. We iň gowusyny hem şolar edip bilýär. Ýa-da siz gurluşykda bir ulanýan bir zatlaryňyz bar bolsa, onam ýaňky Germaniýa edýändir. Ýa nemisler edýändir. Italýanlaryň nämesi bardyr, mysal üçin maşynyň näme diýeýin, Başga nämesiniň çyzmasy etmesi ol Italiýadyr. Dizaýny Italiýadyr. Ol Italiýadan gowy edip biljek zat näme ýokdur. Hatda gurluşykda-da ýene şoň ýaly gurluşykda bina gurlan wagty şoň çyzma proýektini ýagny daş görnüşini diýeýin Italiýa näme edip bilýär. Ondan soňam ýagny sungat tarapy bardyr Italiýanyň. O Başga ýerler edip edip bilmeýär däl, edip bilýär, ýöne Italiýa bilen ýaryşyp bilmeýär käbir ýagdaýlar. Hemme döwletiň hem şoň ýaly öz nämeleri bar. Gymmatlyklary bar. Dogry. Ine, Ýaponiýadan nirä gitdik? Ýagny Ýaponiýada pulunyň güýjüni käbir ýagdaýda pulunyň güýjüni azaltmak isleýär, käwagtam pulunyň güýjüni artdyrmak isleýär. Oňa-da biz näme diýýäris kemine? Puluň güýjüni goramak diýilýär aslynda. Goramak diýmek oň güýjüni artdyrmak diýmek däldir. Goramak diýmek artdyrmaly wagtyň artdyrmaly bolýaň, azaltmaly wagtyň azaltmaly bolýaň güýji. Ine şoň ýalyrak. Ondan soň Türkmenistanyň içine ýene gaýdyp geleli. Türkmenistanda kemine ýagny dollaryň iki kursy bar. Ýagny bu Bilemok. Ýani başga bir ýerde, ýani dollaryň iki kursy bar diýmek eýýäm ýani iň uly jenaýatlaryň biridir. Hmm. Onuň yzyndan getirýän ýaňky zyýanlary bardyr. Ýani dollaryň iki kursunyň bolma zyýanlary bardyr. Ol aýdaly täze doglan çaga çenli täsir edip bilýär. Hak iýmek, ogurlyk, ýene näme hemme zat. Hemmesi kemine oň bolan ýerinde sen bir adama ogry diýip bilmeýäň mümkin däl. Ýani mümkin däl dollaryň iki kursy bar diýmek. Ýani onam şeý diýerler dollaryň ýagny bankdaky kursy diýýär 15 manat Dogry aýtýan, ýok dogry aýdamok. E, bankdaky kursy 5 manat diýeli. Hawa. Ýöne diýe gara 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 borsada ýa-da gara bazarda 20 20 manat diýerler. Mysal üçin. Ýöne Ykdysadyýetiň gözünde şol näme diýmek? Dollaryň bahasy 20 manat, gara bazarda 4 manat ýa-da 5 manat diýmek. Aslynda gara bazar şu bankda duran baha. Bankda duran kurs gara bazardyr. Ykdysadyýet üçin şoň ýalykdyr. Ýöne ýaňky näme diýeli, kanun ýa-da hukuk tarapynda, o hukuk diýenem ykdysadyýet tebigy bir zatdyr. Ýagny ony ykdysadyýeti hiç kim döredip bilmeýär, hiç kim ýazyp çyzyp bilmeýär. Tebigy bir zatdyr ykdysadyýet. Ýa-da ekonomika diýeli. Bu tebigy zatdyr. Ýöne siziň ýazyp çyzýan kanunlaryňyz hemmesem ýasamadyr. Ol ýasama kanunlaryňyza görä Tebigaty üýtgedip bolanok. Ha, tebigat üýtgänok. Ýazyp çyzyp ol gara bazar diýip bilersiňiz. Ýa elden alyş-çalyş edilýän dollara gara bazar diýip bilersiňiz, bankdaka resmi bazar diýip bilersiňiz, ýöne ykdysadyýet üçin bankdaky gara bazar. Ykdysadyýet üçin talonlar gara bazardyr. Demeýin öýle. Paýok gara bazardyr ykdysadyýet üçin. Sebäbi eger talon bar bolsa, onda ýaňky demand supply nädip işlesin? Talon bar. Ýani göz öňüne getirip bilýäňmi? Ýani ykdysadyýetde aýdaly bir iki kitap okan adam demand supply-yň nämedigini, näme diýilýär? Arz we talap diýen. Ine ykdysadyýet şoň bilen başlaýandyr we şoň daşynda aýlanýandyr ykdysadyýet. Dollaryň bahasyndan tut beýleki çöregiň bahasy, çaýyň, şekeriň bahasy hemme zadam şoň daşynda aýlanýandyr iň esasanam. Ýöne sen talon diýen wagtyň, dollaryň iki kursy diýen wagtyň ine şol arz talap meselesini işläp bilenok, ýok bolýar. Ýagny ol başga dünýä bolýar. Bu seňki başga dünýä, o başga dünýä bolýar. Onda biziňki hakyky dünýä däl-de Türkmenistanyň içinde. Ýa ykdysady gurluşyndan öňki nämeler hem gürleşdik, ýöne ykdysady gurluş hem hakyky däl. Däl. Indi döwlet meselesine geleli. Kemine döwlet ony näme has gowy düşündirýär. Max Weber. Ýaňky bir güýç göz öňüne getiriň. Döwlet diýmek prezident diýmek däldir. Ýagny prezident çykyp bu dollar eýle beýle Tramp da diýip gördi. Tramp mıydy şu Donald Trump? Ha, o prezident. Hem diýdi oňa dollar eýle dollar diýip. Merkez bankyň çykyp aýtýar. Tramp diýen bolsa maňa näme diýýär. Şey, şeyem diýdi ýa-la. Diýdi, diýdi, onu aýtdy. Trumpyň aýdýan zatlary bilen biziň ikimiziňki başga-başga zatlar diýen ýaly manyda aýtdy ýaly. Hawa. Žurnalistler soraýar. Žurnalistler hem näme, olar hem düşünýär, düşünmeýär žurnalist ýaly. Etmeli işi şodur, soramalydyr, belki dogrudyr hem. Soň Trumpyň nämesini soradylar hakyky. Ýagny näme ciddi diýeýin şekilde soransoň Merkez bankam diýdi, ýagny Tramp diýip biler, ýöne ondan bize näme diýdi, gysgaça aýtdy ýöne. Biziň öz politikamyz bar, Tramp diýe geler gider, ýöne diýe dollar diýe etýän işi oň hiç hili baglanyşygy ýok diýýär Tramp bilen dollaryň. Ýagny ine häzir hem Türkmenistanyň içinde mysal üçin döwlet bolanda döwletiň etmeli işi Türkmenistanyň içinde diýşim ýaly dollar diýilýän barlygyň belli bir bahasy bolmalydyr. Ony bazar belleýändir bahany we döwlet hem şol bahany goraýandyr. Başga biri daşyndan dollar sokup döwletiň içine ýa-da döwletiň bazarynyň içine başga daşyndan dollar sokup Ol ýerdäki dollaryň bahasyny arzanlatjak bolsa döwlet şoňa garşy çykýandyr. Eger bazaryň içinden dollary alyp daşyna çykarjak bolsa-da döwlet ýene garşy çykýandyr. Hemme ýerde-de şeýle. Nagt görnüşde bilemok näçedigini ýöne 10 müň dollardan kän ýanyň bilen alyp gidip bilmeýän bolmaly. Nagt. Şo nemelerde goragda. Nagt däl, bankdan geçiren ýagdaýyňda geçen ýene 10 müň dollar geçýän bolsa, sen eýýäm ýaňky deklarasiýa diýilýär bizde ýalňyşmasam, ýagny açyklama getirmeli bolýar. Nirden geldi diýip soraýarlar. 10 müň dollar geçdiňmi soraýar, nirden gelýär bu pul diýip. Bankdan geçiren ýagdaýynda-da tapawudy ýok onuň. Eger jogap berip bilmeseň o puly geçir geçirme ýagny bankda galýandyr, el goýýarlar, alýarlar. Hmm, dogry. Ya alybam ony ulanyşa sokanok, ýagny e, pikir etmäň, dollar aldylar, biriniň dollaryna el goýdular, ony ulanyşa sokýarlar. Ýok, ulanyşa sokulanok. Şol sokmamak üçin alýarlar eli bilen. Hmm. Yani şoň üçin bar şol gurluşlar. Ine Türkmenistanda-da eger döwlet bar bolsa kemine, birinjiden dollaryň iki kursy bolma mümkinçiligi ýok. O dollaryň iki kursuny etmek isleýän aýdaly döwletiň içinde bir gurluşlar bolup biler. Mysal üçin banklar ony isläp biler. Dogrumy? Merkez banky belki ony isläp biler. Ýöne döwlet diňe banklardan we Merkez bankyndan ybarat däl. Eger şoň ýaly bolýan bolsa onda ol döwlet däl. Hmm. Ýa-da bir partiýa isläp biler. Bir partiýanyň elinde dollar bardyr. Kän dollar bardyr. Ýa-da daşyna dollar bilen e, önüm satýandyr. Bu partiýanyň ýagny ol işler etmesi dogry däl, ýöne edýärler diýeli. O partiýa isläp biler, ýöne döwlet o däl-de, döwlet diýmek partiýa diýmek. Neme? Döwlet özüniň e, Bular şey edipdirler. Men bir web sahypa e, neme etdim. Ee, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň web sahypasy. Soň bastym girdim. E, arkasynda da Go durýar-da. Ýagny döwlet web sahypasy hökmünde Demokratik Partiýanyň web sahypasy gurlupdyr. Hmm. Arkasy Go-ly. Ýa Go diýmek government. Governmentyň gysgaldylan nemesinde. Ýa GOV. Mhm. Aýdym bularyň partiýasy hem döwlet edarasy ýaly işleýär. O bolup biler, eger şoň ýaly şoň ýaly bolsa, biz hem şoň üçin aýtjak bolýas. Ine dollar meselesine gelmegimiziň sebäbi Türkmenistanda döwlet ýokdur. Döwlet bolan bolsa Türkmenistanyň öz döwlet ýaňky manady bolar. Hawa. Onam görersiňiz. O manat bar diýmek, ýaňky aýdan üç işi bar. Eger üç iş edip bilmeýän bolsa, haýsam bolsa bir walýuta, ol eýýäm hiç zatdyr. Hmm. Etmän biler, ýöne wagtlaýyncadyr. Kriz diýilýär şoňa. Şol döwre-de kriz diýilýär. Hmm. Ýaňky financial financial näme bolýar? Finans finans krizi maliýe krizi, ha. Maliýe krizi diýýär. Hmm. Ýagny olam çözülýändir. 3 aýda, 5 aýda, 1 ýylda, 2 ýylda ýöne çözülýändir, çözülmek üçin hem iş edilýändir. Ýöne Türkmenistanda näçe ýyl boldy? Manat ýok. 30 ýyl boldy manat ýok. Ol başda pikir etmäň bardy manat diýip. Ýok, ol bardy manat, ondan soň ol manady üýtgetdiler, bir zatlar şekil berdiler, ondan soň onuň yzyndan ýaňky devaluation nämesi bolandyr? Manadyň nollary atylandyr, täze bir manat çykdy. Ýöne hiç haçanam şol manat hiç ýerde hiç kim gidip bankda-da goýýan däldir, hiç kim şol manady söwda üçinem ulanýan däldir. Türkmenistanyň içinde edilýän söwdanyň aýdaly 70 prosendi ýalyk dollarda ulanylýar. Hmm. Ol maşyn satan adam pikir etmäň manatda diýýärler, diýýärler sebäbi gadagan edildi. Ýöne dollarda hasaplap manatda aýtýar, manat alan bilen dollara öwürýändir o manady. Ýo aslynda-da dollarda alyp satýarlar. Hawa, alyp satan hem şol. Manada nämeler neme edýär? Žigullar, Moskwiçler bar ya. Şolar manada geçýär. Onuň bahasy ýaňky ýerli maşyn, ýerli maşynlarymyz. Ýerli o. Aýdyşyň ýaly bahasy arzan bolany üçin baha gymmatladykça manada ynam gaçýan bolmaly. Ýagny gymmatladykça diýip ýalňyş aýtdym, köpeldikçe. Manadyň mukdary mysal üçin bir zat satyn aljak bolsaňyz, ýok näçe gymmat bolsa, şoň bahasy manatda däl-de dollarda aýdylýar-da. Arzan bolsa manatda aýdylýar, dollarda aýdylanok. Şeýle. Soň Aýdyň ýene bir aýtjak e, nemeleriň bar bolsa, bolmasa soraglaram hawa geldi ep-eslije. Olara da geçip Başga kemine indi ýene e, dollarçylara aýdaly. Mhm. E, ýaňy aýdyp geçdik dollaryň kontroly, sebäbi dollar diýmek eýýäm başga e, bir walýuta seň bazaryňda. Mhm. Ýani başga bir walýuta seň bazaryňda bolsa kemine elbetde öz walýutaň hem, ýöne başga walýuta giren ýagdaýda sen şol walýutany kontrol etmek mejbursyň. Hmm. Häzir ine pul bilen iş salyşýan ýaňky e, finans gurluşlary bardyr. Dünýä ýaýrandyr. Mysal üçin, e, aýdaly Araplaň bir bankyny Türkiýede görüp bilersiňiz. Türkiýede işleýändir. Hmm. Ýöne şol Türkiýede işläp bilmek üçin Türkiýedäki ähli e, ýaňky finans gurluşlaryny kontrol edýän, e, şolara e, bir kanun çykaryp, kanun diýmeýin, şolara bir e, nädip işlejegini çyzyp berýän gurluşlara tabyndyr. Hmm. Şerti şoldur. Ol Amerika Amerikanyň bir banky Türkiýä gelip, ol bankomatiklerinde dollar berip dollar alyp bilenok. Onam edip biler, ýöne ýanynda lira-da bar. Mawa. Ýa-da kredi kartlaryny bererler ýa-da hasap kartlaryny bererler. Şol hasap kartlary aýdaly berýän kreditleri, berýän prosentleri Türkiýe Merkezi banky tarapyndan bellenýär we şonam kabul etmek mejbur. Amerikan politikasy bilen işläp bilenok bärde. Yani olaryň girdejisi bar, girdejisini alan soň o girdejisini näme etse şony etsin, onuň bilen işi ýok hiç kimiň. Türk Türkiýedäki banklar bilen işi ýok, ol daşary ýurtdan gelen banklar bilen işi ýok Merkezi bankyň. Ýöne politika hemmesi üçin birdir. Bu zatlaryň hemmesem ýaňky walýutany ýerli we daşyndan gelen walýutany kontrol etmek üçindir. Indi Kemine saňa sorajak soragym. Türkmenistanda bazarlarda, parklarda, ýene şoň ýalyk ýerlerde elden dollar alyş-satyşy geçirýär, oň kontrolyny kim edýär? Gaty gowy sorag soradyň. Onuň Ertir Kemine ýönekeý bir zat. Indi biriniň elinde puly bar. Ýa-da sen içerdäki puly bileňok, ýagny dollary. Türkmenistandan kimdir biri gelýär, Türkmenistandan ýaňky içerdäki dollary toplaýar, alýar. Daşyna alyp çykdy, seň bazaryňdan. Türkmenistanyň islendik finans gurluşlarynyň habary boljakmy senden? Ýa ýa-da dollar çalyşan adamyň seň pasport nomeryň bilen beren dollaryňy, alan dollaryny, manadyny ýazyp, onam tabşyrýarmy bir ýere ýazgylary? Bilşimiz boýunça Kontrol nädip? Hawa, bilşimiz boýunça ýaňky resmi guramalara paýlaşylanok, resmi guramada ýok aslynda. Öz içki bir nemesinde ýöne kim aldy, kim satdy o manyda-da däl ol aslynda. Ýagny öz içlerinde bir zatlar tutulýan bolaýmasa ýöne kim näçe aldy. Men häzir gidip alsam menden hiç kim hiç zat soramaýar-da sen kim näme üçin alýaň. Ýagny indi bankdan alsaň, bankda sen öz hasabyň boýunça alýaň-da, bilinýär. Gowy bir zat bu. Ol ol kişä giren wagtyň şoň ýaly, ýöne mysal üçin aýdaly biri Daşoguzdan dollar çekýär. Şony nädip bilip bolýar? Daşoguzda näme üçin haýsam bolsa. Bilmeýär ýaňky howpsuzlyk meselesinde esasanam bilip bolanok. Ne ine şoň netijesinde aýdaly, Türkmenistanda mysal üçin ýarag söwdasy başlady. Kim bilip biljek? Hiç kimem bilmeýär. Narkotik söwdasy. Afganistan. Afganistanam edil Afganistan näme üçin problemaly ýer? Afganistanda ýarag kän, narkotik kän diýip pikir edýän bolsaňyz ýalňyşýaňyz. Narkotigiňem ýaragyňam iň kän ýeri Amerika. Hawa. Amerikada kändir, ýöne kontrol aşagyndadyr. Hemmesem kontroldyr. Bir Gaçyp bilýärler elbetde käbir ýagdaýlarda, ýöne köp bölegi kontrol aşagynda bolany üçin sorap bilýäň, jogapkäri bar. Islendik ýaragyň, islendik ýaňky narkotigiň jogapkäri bar Amerikada. Indi Türkmenistanda ertir bir gün ýaňky pullaryň, dollarlaryň narkotik üçin ulanylmagy ýa-da ýene şoňa meňzeş kemine, mysal üçin, häzir ýaňky çagalary gaçyryp ýa-da şoňa meňzeş Tä gapdaň Afganistandan ine şol näme etýär. Afganistandanam näme üçin erbet diýýäs, kontrol ýok. Hawa, kontrol ýok. Ýani jogap sorap bilmeýäň häzir Afganistandan haýsam bolsa bir problema bilen aýdaly Türkmenistanyň içine ýarag sokulan ýagdaýynda kimden sorajak? Talybandan sorajakmy? Olar nämä seredip aýtjak saňa? Hawa bizden ýa-da bizden däl diýip. Ýani bu zatlar bilemok ýa ýa-da özleri şeýdip açyk goýýarlar, ýani howp hemişe bolsun diýip pikir edýärler. Ýa-da Gerekligi bardyr jahyllyk hökman suratda bir birileriniň nemesine hyzmat edýändir. Ýöne ine ýaňky nemäň bar, men şoňa birazrak neme edeýin, aýdyp bereýin. Türkmenistandaky walýutanyň nähili işleýşini. Ine Mary welaýatyny ele alaly. Bular aýyrypdyrlar ýaňky welaýat welaýat edip. Her welaýata bir sany baş walýutçik goýupdyrlar. Marydakynyň şu wagtkynyň, şu wagtkysynyň ady Begenç Ginil diýilýärdi. Ine muny häzir maryly ildeşlerimiz eşidýän bolsa tanaýanlary kändir. Nirede te Goňur obasymy? Goňurlaryň birinde tä şu wagt ýazgy bolmansoň ýanymda aýdyp biljek däl anyk ýöne şo taýlardan. Indi köpüsi aýdar ol türmä basyldy zat diýip, oba türmä basyldy ýöne çykdy ol. Ýene öňki işine dowam edip ýör. Ine günde nemäniň bahasyny şo belleýän ekende kiçi walýutçikler bar. Kiçi walýutçikler owa şondan habara garaşýar günde. Näçe bolmaly, näçe satylmaly, nähili galdyrmaly, nähili düşmeli diýen ýalak bir özleriniň bir hasap nemesi owa bar. Nädip etmelisini. Soň ine şu wagt Türkmenistandaky käbir problemalar bar. Aslynda şu wagt dollar has arzanlamaly. Nemede talap ýok-da. Talap bolmaýan zat arzanlamaly. Talabam nämä bagly? Indi şony emeli usulda ýokary bahada tutup bilýärler. Mysal üçin şu wagt 20 manatda tutýarlar-da. Gaty emeli usulda size Ýa-da halkyň dollary daşyndan gelýär. Daşyndan gelýän dollaryň möçberi azaldykça, diýmek talap azalýar diýip görkezmeli-de bular. Ýöne 20 manatda tutýarlar. Belki-de şu wagt dollaryň bahasy 10 manat, 12 manat bolmaly. Ýa-da anyk bir zat aýdamok, o ildeşler. Mysal üçin diýip aýdýan. Ine şonuň ýaly bir ýagdaýda işledýärler. Ine bu adamam ilki başda ýaňky banklarda bolan dollarlary boşaldypdyrlar. Boşadyp şulara tabşyrýan ekenler-de. Soň indi şu banklar işlänok diýýär, hiç birisinde-de dollar nemesinde esasanam işlänok diýýär. Bank Ýalandan şol býujet işgärleriniň aýlygyny ony muny kiçijek hiç bir peýdasy köp halatda peýdasy bolmaýan işleri edip ýör ýöne bankyň işini ine şol walýutçiklere tabşyrypdyr. Aslynda hukuk daşy bankirler bular aýdyň. Şu Begenç Gnil diýip familiýasy hem bardy ýöne men Gnil sözüni haladym şu aklymda galypdyr. Hemme kim hem şeýdip tanaýan eken. Kän adamyň familiýasyny hem bilip ýörenok ekeni. Ine şol ýigit towa Highlander münüp ýaşajyk gyzlar bilen dollar paýlap olara başyny aýlap ýören ýigit gyzy ogly bolmaly. Gyzynyň restorany bar ýalňyşmasam gyzynyň adyna O ýazgylarda bar o. O diňe Marynyňkyny aýdaly şu taýda. Galan welaýatlaram ine bilberiň hemmesinde-de şeýle işleýär bu zatlar. Aýdyň e, Türkmenistandaky e, neme bazar e, bahasyndaky dollaryň nemesi şol aňyrsyndaky oýunçylary. Şeýle biz bir soraglara. Ol e, Türkmenistanda bank diýen-de, ýöne kimi ýa Türkmenistanda haýsam bolsa bir bank e, bankrot bolsa, Aha. şony adamlar e, duýup bilermi? E, ýok, sebäbi bankrot ýalyk halk üçin. Sebäbi bank ýok. Hawa, bank Ýagny ýok. bar bolsun, ýok bolsun, täze açylsyn, ýitip gitsin, hiç kimiň habaram bolmaýar, sebäbi ýok. Hä. Ýagny bazaryň içinde, Türkmenistanyň bazarynyň içinde bank ýok. Ýok, ýok, hawa bank. Ýagny bank diýmek ol bina däl, ol bank diýmek ýa bazaryň içinde bir oýunçy, özem gaty täsirli bir oýunçydyr banklar. Hawa. Ýöne Türkmenistanyň içinde bazarda bank görýän dälsiň, ýagny ýok. Ýagny bazar diýseň, ýagny kartoşka, pomidor satylýan bazar däl, Türkmenistanyň içerki bazar diýip aýtýan. Şo ýerde bank ýok. Soň bank diýdim, ýene bir zat ýadyma düşdi. Reje, ýa-da Begenç Ginil bilen baglanyşykly. Iş adamlary bar Türkmenistanda. Ýa-da kiçijek kiçijek, ýa Türkmenistanyň iş adamlaryny o milliardlyk diýip göz öňüňize getirmäň. Milliarda ýetýän däldir köpüsiniňki. Gurbangulynyňkam belki ýetýän däldir. Şeýle iş geçirýän ekenler-de. Birinjä gelip altynjy otdeliňkiler bular urup ýa-da gorkuzyp pullaryny alýan ekeni. Soň bergä batýar, eýýämki pul ýetenok diýýär-de. Soň bularam ylgap Rejep ýaňky Rejep diýýän näme üçindir Begenç Giniliň ýanyna barýan ekenler. Ondan prosende pul alýar. Soň prosende pul alandan soň altynjy otele tabşyrýan eken. Olaram aralarynda ylalaşykly-da, ine şunuň şunça puly bar. Şo bar pulunyň iki essesini soraýarlar-da köplenç. Soň galan ýetmeýän bölegini hem gidip ylgap Begenç Ginilden alýarmyşlar. Soň Begenç Ginile bergisini töleýärler birnäçe ýyllap biznes işledip. Soň ýenedem aý indä boldumykan ýene näme diýip şeýdip köplenç iki-üç gezek. bir iş adamyny düşünýänçä neme edýän ekenler, soýýan ekenler-de. Bank bank şeýdip işleýär. Pul aljak bolsaň Begenç Gineli tapmaly. Iş dünýäsine ýaňky kredit berýänçisi şol. Şol bir wagtyň özünde-de. Ýani banky doly ýok edip şolaryň eline geçiripdir-de. Gaty uly jenaýat sebäbi ýaňky aýdyň aýdyşyň bardy ine bir şolaryň aýlaýan pullarynyň nirede we näme üçin ulanýandygy belli däl-ä, dogry dälmi? Hawa. Indi şony ulanmadyk bolsa-da şu ulandy diýip hasap edilýär. Onuň şeýle tarapam bar. Ulanmadyk bolsa-da ulandy hasabynda. Sebäbi häzir bize hasabyny nädip berip biljek? Ýa-da bir e, neme gurluşa, finans gurluşyna. Ýagdaý şeýleräk, aýdyň ýaňy üýtgeşik zatlar bar. Eger isleseň soraglara geçip bileris. Geçeli. Şu taýdaky bir sorag alaýyn, soň umumy bir sorag bar manatyň daşary ýurtda bile nemesi bilen baglanyşykly. Ýöne ondan öňürti Türkmenistanda önümçilik üçin mümkinçilik bolsady haýsy taraplaýyn öňe çykardy diýýäs. Siziň pikiriňizçe diýýär. Ýagny Türkmenistan önümçilik edýän bolsady şu wagt haýsy tarapdan öňde bolardy diýýär. Meniň pikirimçe Türkmenistan biziň elimizde bolan bolsa, ýaňky nebit önümleri. Hawa, nebit, e, näme, ýeriň aşagyndan çykýan resurslar da. Hawa. Ýagny iň Türkmenistanyň pul gazanyp biljegi, ilatyň hem pul gazanyp biljegi näme şoldur. Şoň nämesinde ýogynlaşardy. Oň daşynda-da Türkmenistanda indi bize kän bilemzok, ine Sapar aga has gowy bilýär Türkmenistanyň geografiýasyny. Nirde, ýagny üýtgäp bilýär o, mysal üçin Daşoguzdaky öndürilýän önüm bilen Balkandaky ikisi deň bolup bilme mümkinçiligi ýok geografik nämelerden, şertlerden näme dolaýly. Ýöne iň köp pul gazanyp biljek nämesi nebit önümleridir. Ol Türkmenistanyň içinde şu günki gün al-satlaryň edýän işi ol hiç zat ol nebit önümleriniň ýanynda. Ýa nebit önümi diýmek diňe ýangyç däldir, gaty kän müňden kän önüm öndürilýär diýip bilýän men nebitden. Me şol tarapa bolardy we Türkmenistanyň içinde ýaňky oba hojalyk instituty ýene bilinýänler şolar-da Türkmenistanda ýa-da näme diýeli polis polisiýa akademiýasy hukuk soň näme bar ýene şol ýaly institutlar ýa-da uniwersitetler däl ýagny ýaňky nebit önümleri inženerlik ýa-da bilim bilen baglanyşykly Hawa, tebigy tebigaty öwreniş bilimleri has ýokarda bolar. Eger biz Türkmenistanyň eýesi bolan bolsak, ýagny garaşsyzlygy gazanyp bilen bolsak. Muny syýasy Sebäbi Türkmenistan häzir nebit satýandyr daşyna, ondan bärisidir gazymyz baý, gaza baý, nefte baý biz şeýle-şeýle diýýändirler ýöne aýdaly aýakgabyňyz nebitden öndürilýär. Ýarysyndan köprägi. Ony daşyndan alýaňyz. Ondan soň kän zat ýa-da nebitden telefonyňyzyň içinde nebitden bolup telefonyň 35 prosenti nebit önümleridir. Telefonyň içinde ulanylýan telewizor hem edil şoň ýalydyr. Egin-eşikleriň köpüsi şu günki gün ýuwaşlyk bilen şo tarapa geçýär, sebäbi arzan we önümçiligi nämedir. Ýöne türkmen ony daşyndan satan bolýansoň, sen nebiti satýaň, nebiti aňyrda işleýärler, Yzyna saňa satýarlar. On esse gymmata. On esse gymmat, on esse gymmat bolmagan hiç hili näme bolsa, o ýerde işleýän adam aýlyk alýar, ýa-da önümçiligiň riskleri bar, şol riskleri alyp dur üstüne, şonuň üçin hem şoň puluny sen töleýäň. Hawa. Risk olar alýar, pulam sen töleýäň. Ýa töläp bilmeseň hem alyp ulanyp bileňok. Riskleri sen al, az töle diýýäň ýani bolmasa-da. Bolmasa-da riskleri alýaň, eýe çykýaň, nebtine, topragyňa. Soň näderek, ondan soňam türkmeniň nämesi bar? Öndürip biljek, türkmende et önüp bilýär. Ýagny köp ýere şe Ýewropa içinde öndürilen etden has gowy eti, ýagny hili ýokary eti Türkmenistan öndürip bilýär. Ýene tebigatymyz şoňa mümkinçilik berýär. O şerap meselesi bar. Hawa, üzüm, üzüm önümçiligi diýeli, ýagny üzümden edilýän önümçilikli şerap bar, onuň daşynda-da kän zat bardyr, üzüm. Şu günki gün pagtaň ýerine üzüm ekilen bolsa, belki Türkmenistanda bilemok, näme münülmezdi, Toyota münmezdi ýagny. Toyota iň arzan maşyndyr dünýäde. Ýagny sebäbi nämesi, ýagny näme diýen, köp satmak ýaly nämesi bar Toyota. Mercedes näme üçin münenok? Ýa-da ýene şoňa meňzeş maşynlar bardyr. Näme üçin Volvo näme üçin täze münenok? noldan alnan maşyn münenok diýip hem sorap bilersiň. Ýa-da oba Ikinji el daşary ýurtdan oba neme bolan, dökün bolan maşynlar ikinji getirýär. elem ikinji elem däl, ol üçünji el. Üçünji el diýen söz ýokdur, ýöne üçünji el ulanýarlar. Mesela daşynda birinji ulanýarlar, soň içeride sözlänler, soň ýaňky näme diýilýär? Maşynyň emissiony bardyr, näme diýilýär oňa? Kömür turşy gaz çykarýan. Hawa, kömür turşy emissionyny eýýäm talaba laýyk bolmansoň Türkmenistana satýarlar. Türkmende näme ol, dem alýan adam ýok, bize kislorod gerek däl, şonuň üçin ulanyberýäris. Hawa. Bu zatlara seredilenem ýok. Indi aýdyň men şu önümçilik diýilende men biraz syýasy nemeden aýdyp bereýin. Türkmenistan etmeli işi ýaňky birinji şu wagt hiç zadam öndürip bilmeýär-de şu wagt häzir giden ýagdaýynda-da. Gaty az we näme diýýär ara ara mallary ulanyp bir zatlar edip başlap biler ýöne düýbünde bejerip bilmezmikän diýýän. Ýöne etmeli zady adam öndürmeli, akyl öndürmeli. Ine şu adam akyly öner ýalak şertleri döretmeli. Hukuk tarapyndan, soň finans tarapy bar bu meseläniň. Şu zatlaryň hemmesini çözmeli. Şeýleräk howa gysga neme bereýin. Soň umumy Hawa akylam hemmede bar zatdyr, mugt zatdyr. Akyl türkmende-de bardyr. Ýöne şoňa mümkinçilik berenoklar. Akyl bolman hiç zadam öndürip bilmeýäňiz. Ýönekeý bir zat häzir Türkmenistanda mysal üçin belki täze Türkmenistan gurlandan soň hemme zat gowy bolar diýip pikir edýärler eken. Ýöne men oňa pikir edemok. Aýtýan 100 ýyl gerek oň üçin. Sebäbi ýok şu günküsinden gowy bolar. Ýagny gowulyga tarap gidip başlar Türkmenistan ýuwaşlyk bilen. Ýöne ilk başda bir önümçilik meselesinde bagly bolýaň. Daşyna bagly bolýaň. Önümçilige başlarsyň ýöne inženerleriň hemmesem daşyndan geler. Ýa-da daşyndan ýaňky serwis çagyryp, zawodyňy, fabrigiňi gurdurmaly bolarsyň. Hatda Türkmenistan ýene pul meselesini aýtýas-da, bankomatikler, bankomatikler geçmeli. Swetofor öndürip bilenok. Ýönekeý zat ol. Bilemok, ýedi-sekiz ýaşyndaky çaga swetofory şoň ýazylymyndan ýazyp bilýär. Şony oňarybam bilýär, işledibem bilýär. Ýedi-sekiz ýaşyndaky çaga. Swetofor gaty aňsatdyr. Kendine bilýänsiň, ýönekeý nämelerde ýazylym programmalarynda ýazylyp gider, swetofor nädip işlejek bolsa, ýöne sekundyny özüň düzýäň, aýar näme etýäň, ýöne şony öndür. Ýöne Türkmenistan şony öndürenok şu günki gün. Swetofor öndürenok. Hiç zadam öndürenok aslynda. Ýönekeý bir zat aýtýan, swetofor ol sary, ýaşyl, ýene näme bar bir reňk ýanyp öçýär, şony öndürip bilenok Türkmenistan. Göz öňüne getirip bilýäňizmi? Ýagdaýy, Türkmenistanyň ýagdaýy. Ýöne daşynda eýýäm ýaňky emeli aň bilen önümçilik diýlen bir zat bar. Ol ikisiniň arasyndaky tapawut bilemok ol. Daglarça diýsem az galar o daglar. Ýagny şondan şoňa bir ýaňky ätläp nädip geçjek Türkmenistan. Ýa-da siz önüm öndürip bilersiňiz, bolýar swetofory başladyň diýeli, swetofory başlarsyňyz, soň içindäki ýaňky näme diýilýär, lampalary bardyr. Şony öndürmek üçin, lampany öndürmek üçin başga bir nämesi gerekdir, maşyny gerekdir, şo öndürýän maşyny. Ol maşyn nädip öndürjek? Hytaýyň Öndürmäne geçdim. Onuň remonty bilen üpjün edip bilmeýär. Ýagny ulanyşyndaky remonty bardyr, şony üpjün edip bilmeýär. Ýagny Türkmenistanda fabrik ýene kän gurlandyr. Ol gurulmady däl, gurlandyr. Ýöne fabrigi guran türkmen däl ol. Daşyndan gelýär, gurup berýär ýa-da içindäki tehnologiýa daşyndan gelýär. Ony işledip bilmek, fabrigi işletmek aňsat zat däldir. Şu günki gün türkmen entek maşyn ulanyp bilenok. Maşyny sürmek üçin 20 minut gyzdyrýar ony. Gyzdyrýan diýip ýakyp çalyşyp işledip goýýar maşyny. Toyota-lar. O dereje. E, tapawudy ýok, ol bilemok, nirden gelipdir. Maşynyň içine üns, üns berip görüň, ýa-ni motora üns berip görüň. Şonuň içindäki hemme zat şol maşynyň e, sowuk tutmak üçin niýetlenendir. Bularam gyzdyrýar. Hakykatdan hem şeýle. Gyzdyryp bilersiň bir, bir minut ýalyk, 10 sekunt ýalyk ol Ýagny bilemok näme üçin Men bizde daşary ýurtda hiç görmedim maşyn gyzdyryp ýören adamy. Gerek däl şoňa. Orsýetde gyzdyrýarmyka? Orsýeti bilemok. Şolaram gyzdyrýan bolmagy mümkin. Belki orsuň maşyny gyzdyrylýan bolup biler. Ýa karburator ulanýan bolsa. Hmm. Karburator kän gyzan wagty we kän sowuk wagty karburatorda ýaňky näme berip bilenok diýen, howa berip bilenok. Hmm. Motora howa berip bilenok. Şonuň üçin gyzdyrylýan bolup biler. Ýöne inžektor üçin gerek däl diýýäň. Inžektor üçin hem gerek däl. Benziniň doňma derejesi bilemok näçe, minus 30 my, 40 my, 50 mi, ony bilemok benziniň nämesi, doňma nämesi näçe. Ine, şoň ýalyrak nämeler bar. Islendik nämede-de şoň ýaly zawod, fabrik gaty kyndyr, ýagny aýakda tutmak, ony işletmek. Bir ýeri döwlüp bilýär, ol iş nämesinde hemişe bir her günlük çykyp bilýär problema. Hawa. Ýagny, mysal üçin, Türkmenistanda bankomatikler meselesini häli bilemok, ýöne bankomatikler meň pikirimçe pul ýok diýýärler, pul ýok däldir-de, bozukdyr, ýagny işleýän däldir. Pul bardyr ýöne berip bilýän däldir bankomat. Şolaryň pullaram Türkmenistanyň ýyrtyk diýýärler, ýaňky skoçlanan diýýärler. Şeýle bir zatlaram barmyş özä. Ýyrtyk skoçlanan bolsa ine bir işleýän hem däl bolmagy mümkin. Hawa, bankomatik hem şony alýan bolsa we şo pullary berýän bolsa size onda bankomatige başga bir zat soksaňyzam şony alar. Bererem ýaly. Ýyrtyk puly alma mümkinçiligi ýok bankomatyň, sebäbi bankomatyň puluň original original däldigini ölçeýän içinde käbir nämeler bar. Türkmenistanda meň pikirimçe şolar ýok. Ýok bolmaly. Ýagny ýöne Türkmenistanyň puluna Türkmenistanyň özem pulam ýalňyşmasam hatda öz pulumyzy biz öndürip bilemizok diýip bilýän men. Şeýle Ýa pul öndürmegem aňsat zat däldir ol. Maltadan bir ýerlerde bas basdyrýarlar özä şulary. Daşynda basylýan bolsa onda onuň hakyky şol basylan puluň näme diýilýär oňa? Originalmy dälmi şonam barlap bilme mümkinçiligiň ýok seniň kemine. Olam eýýäm Maltada öndürýän bolsaň Malta barlap bilýär, olaň tehnologiýasy bilen barlap bilýäň. Olar Ýani olar eýýäm şo tehnologiýany bermese saňa, onam bermek üçin mugt berenok-a olar. Şony bermedi saňa diýeli. Ýa-da sen şoňa düşüneňok şolaň tehnologiýasyna, sen puluň original däldigini barlap bilmeýäň. Ine daşyndan şoň üçin ýaňky bilemok belki çykdajydyr gymmat ýöne puly ýazyp bilýän ýa-da şoňa gaty ýakyn meňzedip bilýän göz bilen tapawutlandyryp bolmajak şekilde meňzedip bilýän stanoklar bar pul ýazýan. Ine şondan puly ýazdyrýaňyz Türkmenistanda ulanýaňyz hiç kimiň bilme mümkinçiligi ýokdur. Ýöne özüňiz agzyňyzdan gaçyrsaňyz bilerler, aýtsaňyz biler olar aýtmasaň bilenok. Hmm. Dogry. Indi e, pully meselä gelen wagtymyz o daşary ýurtlardaky köp mukdardaky türkmen manady e, nädip ýurt daşyna e, ýaýraýar, ýaýrady diýýär. Ýurt içinde bankomatlarda pul ýetenok, adamlar zähmet haklaryny alyp bilenoklar diýýär. Ol kemine meň pikirimçe o pullar Türkmenistanyň içinden diýerler ýöne menem gördüm o pullary entäk ulanylmandyk ulanylman duran ýagny el görmändir o pullar paketde o pullar meň pikirimçe Türkmenistanyň içine girip bilmedik pullar. Girip bilmedik ýa-da nememi hakyky pulmyka şol daşynda o. Hakyky bolmanam biler. Ýene bir sapar aýdaly Kemine, onuň hakyky ýa-da hakyky däldigini kontrol edýän bir gurluş bolmandygy üçin hemmesem hakykydyr ýa-da hemmesem feýkdir. Ýa-da hemmesem falşiwidir. Indi daşary ýurtda bar ýerleri aýdyp bereli. Wýetnam, Taýland ýaly, soň arap ýurtlarynyň käbirleri, soň Türkiýede bar. Orsýetde-de birazrak bar diýip eşitdik. Şeýle ýerlerde bar. Bu ýerlerem ýaňky hukugyň işlemeýän ýerleri-de köpräk. Hukugyň işlemeýän ýerleri. Belki hawa türkmen manadyny özleri basyp neme edýän bolmagy mümkin. Soň ýene-de bir ýagdaýy bar bolmaly öň bir nemeräk. Žurnalist diýelde, žurnalist-ä däl aslynda, ýöne şeýle işler bilen gyzyklanýan biri. Gürrüň beripdi-de, şol daşyna çykaryp arzana satýarmyş, sen şu manat bilen islendik zady alyp bilersiň diýip, soň olam tutmandyrmy? Türkmenistanyň içinden hem alnyp bilinjek zatlar ýok eken we şu ýaňky başda aýdan meseläň bar ya, dollarizasiýa meselesi. Türkmenistanda şo barkan manat hiç kime gerek däldi. Şeýdip çykarylan diýip Dubaýyň meselesini aýtdy ýöne o. Dubaý üçin aýtdy ony. Ýöne bunu eşden bir neme basyp bilýär manat. Çatar çatar ony alyp analiz eden adam barmy? Ýok. Indi hakyky manat nähili manat onam bilýän adam barmy? Onam bilemzok. Sebäbi hakyky manadyň manatdygyny bilmek üçin Merkez bank bolmaly-da. Merkez bank hem her bir manady özi tanaýan bolmaly. Ya ol özüň basyp bileňok sen puluňy, öz manadyňy. Näme Merkez bank? Ýagny güýçli diýerler, ýagny Türkmenistan güýçli, orus güýçli, orusyň aslynda orusyň etmeli işi ol şu günki ýagdaýda, ýaňky sereden wagtyň orus şo zatlary üpjün etmeli Türkmenistana. Sebäbi orus hawa sömürýär, sahnalaşdyrypdyr, garaşsyz diýipdir, bitarap diýip bir eline-de konstitusiýa diýip bir kitap beripdir, şony okap ýör hemmesi. Ýöne arkasy orus ýa, orusyň etmeli işi Türkmenistandaky ýa Merkez bankynyň azyndan bar ýaly edip görkezmek üçin puluny ýenesini kontrol etmek, ýa bankomatiklerine pul ýetmeýän bolsa ony ýetirmek, ýöne şol güýçli diýen bolsaňyz bir puluny basyp bilenok Türkmenistanyň içinde türkmen manadyny. Daşyndan birilerine basdyryp getirmek. Nirde basar? Maltada diýdiň? Malta, oba. Malta. Hytaýa näme üçin basdyranok? Hytaý has arzan basyp berer. Olam bärde-de birileriniň bir bähbidi bardyr. Bolup biler oba. Şeýleräk. Aý soň ine bir e, geçen neme edipdirler-de, Suriýaly manat satýan eken, soň munuň yzyna düşüpdirler, soň aňypdyr e, düşünişimiz boýunça. Oň telefonlaryny açman goýupdyr-da, manat satyn aljak bolup neme gurnapdyrlar. Soň hemme zat gürleşilenden soň, wagty ýeri gürleşilenden soň gelmedi bu. Soň telefonam öçüripdir, şondan bärem ulananok. Siriýaly özem. Arap. Siriýaly manat satýar. Manat satýar, hawa, siriýaly manat satýar. Soň manadyň suratlaryny. Näme satýar? Ony kilosy bilen satýarmy? Paçka bilen satýar, satýar. Ýok, ýok, paçka bilen satýar. Ylalaşmaly bahany. Köp alsaň şonça arzan bolýar. Bahada bahada belli däl ýa. Näçe köp alsaň şo elinden çykaryp bilse bolýar. Olam şol neme Dänewiň kargoçylary bilen baglanyşyklydygyna neme edilýärdi, ynanylýar. Şeýleräk bir netijä gelnipdir o mesele boýunça. Şolar bilen oba işleşýän bolmaly-da. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar diýýärler. Soň ýaňky Begenç Ginil barada ýazypdyr. Hawa, Mary welaýatynyň Wekilbazar etrabyň Narly obasyndan Mary şäherinde Lälezaryň ýanynda gyzynyň adyna gurlan Göwher restorany bar. Begenç Giniliň öýünde 2017-nji ýylda bir forlant dollar tapyldy diýýär. Hawa, şeýle. Tapyldy däl, ol öňden bäri şol işi edip ýör, başga bir bahana bilen. İçeri alýarlar. Forland näme? Forland diýýäni hytaýlaryň kamýoneti. Ha, ýük ulagy. Hawa, ýük ulagy, hytaýlylaryň kamýoneti. Çe däl bolmaly, ýalňyşmasam, oňa epesläp gidýär. Hytaý diýýän, ada iňlisçe. Hawa, Forland diýip neme edýärler. Soň şonda ol nemäni Täze düzgün getirýärler-de, ony içeri alyp, neme edip, soň öz şertlerine görä dogrulap, soň ýene täzeden 2018-iň soňy ýa-da 2019-yň başlarynda täzeden çykaryp, ýene-de şol öňki işine dowam edýär. Ýok, Kemine, bu meň pikirimçe birleri bilen ýaňky kekeleşdi. Ondan soň muňa bir jeza berdiler. Hawa şeýle bolýar. Tötänleýin ol ýaňky näme diýilýär oňa, prokuraturanyň nämesi boýunça yzarlanyp tutulan däldir diýip pikir edýän men. Ýok, ol neme bular. Altynjy Bilýärler, iş ýöne adamlaryny urup, hawa. oba ýençýärler, soň olaram ylgap gidip begençden dem alýarlar. Biri bilen çekeleşendir, ýa-da özünden ýokardaky biri bilen, men güýçli diýendir, bir zat diýendir. Muňa-da şo ýerini görkezmek üçin, ýerine bildirmek üçin. Hawa, Ýöne temmi bir bermek porland, üçin-de. bir porland dollar tapýarlar şeýtdirip hawa. Çäre, çäreden başga iş zat ýok. Gyzykly tarapam Türkmenistanda ýene dollar tapylýar, ýöne kimden geldi, nädip geldi hiç kim hiç zat Hakyky aýdanok, dollarmy diýenok, dälmi, olam yzarlanok, belli däl. dälmi, näme zat belli däl. Para aldy diýip birini basýarlar, ýöne parany beren adam ýok. Ogry diýip birini asýa, basýarlar, ýöne ogurladyň diýen adam ýok. Ýagny göz öňüne getirip bilýäňmi, ol nädip işleýär bu adalat sistemasy, ýagny hukuk sistemasy Türkmenistanda. Yani iki tarap bolýar. Hemme dawada iki tarap bardy. Mhm. Türkmenistanda gynansak-da, ýaňy-ýakynda ýaňky bilet satanam bilet satypdyr diýdi. Ýöne kime satdy, kime kim şony e, arz etdi, şo zatlar ýok-a. Ýok, ýok. Sahnalaşdyrýarlar oň aňyrsy başga zatda. Meseläniň. 52 trillion 32 ýylda ýurtdan ogurlananmy ýa-da ýurtda bar bolan resurslarmy diýip sorapdyr. Ýurtda bar bolan resurs ildeşler 32 ýylda 52 trillion puly hiç kimem ogurlap bilmeýär. Amerika gelse-de ogurlap bilýän däldir o onça puly. Ummasyz bir zat. 32 ýyl ýetmeýär. Entek bar bolan resurslar. Şonuň üçin Ýok ol resurslar pul görnüşinde däldir ol 52 trillion diýse trillion dollarda duran diýip pikir etmäň ýöne bu resursdyr şony işleseň 52 trillion bolýar. Hawa hawa işlänok. Işleseň hawa 52 trilliondan has köpem edip bolýar ony. Ýok, işleseň diýenim, ýagny şol üçin, resurs üçin birinjiden-ä bir göreş alyp barmaly bolýaň, eýe çykmaly bolýaň, hukuk sistemasyny gurýaň, şondan soň ol peýdasy bar. Hawa. Ýogsam ýeriň astynda dur ol. Ýogsa güneş, ýagny günüň Türkmenistana getirýän energiýasyna nädip pula geçseň ummasyz pul bolar, ýöne şony ulanýan adam ýok hiç. Güneşi näme üçin ulanýar şu gün Türkmenistanda hiç zat. Hawa. Ýa et öndüremzok, süýt öndüremzok. Ýöne barmy bar şol. Dur. Dogry. Pagta ekip ýörüs, pagtany haýran galýan indi. Hawa. Ýagny Özbegistanda-da gyzdyrýarmyşlar maşyny. Aýdyň. Ýok, ol orsuň baran ýerinde hemmesini gyzdyrýar. Orsuň baryp bilemok näme üçin. Orsuň akly diýýär maşyny gyzdyrmak. Ýok, ol näme-de bolup biler, mysal üçin, orsuň öndüren maşyny başlangyçda mundan aýdaly 70 ýyl öň, 100 ýyl öň diýeli, maşyny öndüren wagty ýaňky ýanýan näme kamerasymy diýilýär. Ine şol bölümi, ýanýan bölüminde şu wagt tok bilen ýakýarlar ony. Näme diýilýär, sweça bilen, sweç bilen ýakýarlar. Şony basynç bilen ýakylýan bolsa, onda-da gyzdyrmaly diýjek, ýöne ýene gerek däl-de, kemine basynç. Ýagny basynjyň berip biljek temperaturasyny, ýagny basynçdaky o energiýaň gyzgynlygyny maşyny işledip goýup alyp bilmeýäň-de, o ýerde gaty kän basynç bilen. Bilýänsiň ýagny, ýönekeý bir demir al-da, bir dört-bäş sapar üstünden urup gör, ýagny içindäki basynçdaky gyzgynlygy görersiň, näme bolýar. Ýagny o basynç bilen ýakyp bilersiň içindäki ýangyjy, ýöne näme üçin gyzdyrýarlar hiç men-ä bilemok. Orsuň akly. Ýaglamagy, maşynyň ýaglanmagy üçin diýip pikir etseň, onda-da şu günki maşynlaryň haýsyna seretseň seret, motoryň içinde maşyny ýaglaýan sistema ýene-de ýaňky tok bilen işleýär ýa-da elektrik bilen işleýär we pompa öz-özüni işledýär. Hawa. Gyzyp, onuň içinde ýagyň aýlanmasyna gerek ýok, gyzgynlygyň energiýasy bilen aýlanmagyna gerek ýok, tok bilen aýlaýarlar. Garaz bularyň ors agalary näme etse şol dogrumykan diýip hiç soragsyz ýaňky soraglaman edýän bolmaly. Gyzykly bir zat kemine eger gyzdyrýan bolsaň maşyny, ýagny gyzmaly bolsa, onda näme üçin içine ýaňky suw goýýaň, suw bolsun, antifriz bolsun näme üçin goýýaň ony? Hem gyzdyrýaň hem bir tarapdan sowadýaň. Ýani yza gidip öňe öňe diýmek ýalyk-da, yza barýaň, ýöne öňe gitýäs diýen ýalyk bir zat ol. Maşyn gyzdyrmak meselesi şoň ýalyrak. Men ony düşünip bilmänim üçin aýtýan-da, ýagny ters diýip pikir edýänim üçin aýtýan. Ýogsa ýa isledigiňçe gyzdyr ol erbet zat däl, zapravkada ýaňky benzinçiler pul işlär. Benzin satýanlar pul işlär. Ýagny gyzdyrmaň gowy zat. Döwlet üçin hem gowy zat. Häzir Ýewropanyň döwleti Fransiýa göz öňüne getirip gör. Ýagny hazyna nädip begenmez. 20 minut maşyn gyzdyrmaly diýseň, ýa Germaniýa seredip gör. Owa. Şu wagt diňe skoçly pul ulanylýar diýip ýazypdyr bir ildeşimiz. Nähili pul? Skoçly. Näme üçin? Türkmenistanyň içinde. Skoçly pul diýýär-de. Köne bolmaly-da, ýyrtylyp ýene näme. Hä, ýyrtylan pul, ýapyşdyrylan pul. Ýapyşdyrylan pul, owa. Skoç ýapyşdyryp ulanýarlar-da. Ýok ine ýaňky döwletiň güýjüni görýäs bärde-de döwlet güýçli döwlet ine şol manady çalyşmak diýmek häzir döwlet diýmäýin ýönekeý bir Türkiýede ýaşaýanlar ine A 101 bardyr ýa-da BİM bardyr reklam bolmasyn ýöne A 101-iň nämesine ýaňky menejment toparyna baryp ine şu Türkmenistanyň puluny düzeldip ber şu täzeläp ber ýaňky çalyşyp Ýagny çalyşyp ýerine täzesini goý diýseň, şolar bir hepdede edip bilýär. Hawa. Bir hepdede şo puluňyzy täzelep berýär ýagny. Könesini alýar, skoçlap diýen ýapyşdyrylanyny alýar, täzesini goýup bilýär, basybam bilýär, edibem bilýär, güýjem bar, ýagny pulam berme, hiç zadam berme. Öz pullaram ýetýär şoňa, şo dereje aňsat zat. Ýyrtyk pullary bazardan toplap ýerine ýagny ýyrtylmadygyny ýa-da ýyrtylmajagyny goýmak. Ine şolaň edip bilýän işi. Ýöne Türkmenistan döwleti güýçli bolany üçin belki-de hem güýçli bolany üçin o zatlar kiçi gelýändir. Ony edip bilýän däldir, görüp bilýän däldir. Soň bir gowy sorag bar. Manadyň ýüzünde Türkmenistanyň Merkezi banky diýip ýazylan, şoňa düşünmedim onda Merkezi bank bolmasa diýip sorapdyr. Birinjiden-ä Türkmenistanyň Merkezi banky diýýän bolsa eýýäm ýok. Bolsa bolsa Türkmenistan Merkezi bank bolmaly. O Türkmenistanyň diýilmeýär Merkezi bank boljak bolsa. Ol eýýäm Ol ine Kemine gaty gowy ýere degindiňde. Onuň Merkez banky bolma geregem ýok. Türkmen Merkez banky bolup biler. Ýa-da şoňa meňzeş türkmen ýaňky bilmem näme banky bolup biler. Ol merkez diýmek gerek däl, ýöne edýän funksiýasy ýagny merkezleşdirýär. Şonuň üçin merkez banky diýilýär. Ýagny puluňyzy merkezleşdirýän bir merkezden kontrol edilmegine merkez bank diýilýär. Ýöne oň ady merkez banky bolmak gerek däl. Ýöne bolýar, orus hakly ýöne, orus şeý diýip ulanýar. Ýöne Türkmenistanyň bolmagy ýalňyş bir zat. Türkmenistanyň bolmagy mümkin däl. Mümkin däl. Türkmenistan bolup bilýär, iň köp gitse. Bolup biler. Türkmenistan Merkez banky bolup biler. Ýöne Türkmenistanyň diýmek eýýäm ýalňyş bir zat. Ol diýmek döwletiň diýmek. Ol diýmek öz ygtyýary ýok diýmek. Ol diýmek Türkmenistanyň syýasatynyň ýa-da Türkmenistanyň politikasy dolandyrýar diýmek Merkez bankyny. Ine bu puluň ýüzündäki ýalňyşlyga seredip görüň. Eger bu dogry bolsa-da Amerika mysal üçin Amerikanyň Merkez bankynyň ady näme? Federal Rezerw. Eger ýa şularyňky dogry bolsa-da Türkmenistandaky edilýän zat dogry bolsa-da Amerikadaky hem şeýle bolmalyda. Central Bank of America bolmalyda. Amerikanyň Merkezi banky bolmaly. Beýle at ulanany Federal rezerwi diýýär. Hiç bir Amerikadyr diýibem öýtmeýäň-de şony eşiden wagtyň. Amerika adam geçenok hiç bir ýerinde. Ýok, işem ýok. Hatda men saňa şuny ýaly zat aýdaýyn. Ertir biri gün Amerika bir zat bolan ýagdaýynda-da Merkez banky ýa-da şu an bilinýän dilde Amerikanyň Merkez banky özüni saklap galyp bilýär, şo dereje güýji bar. Şo dereje aýry, şo dereje bagymsyz bir zat. Hawa. Garaşsyz bir zatdyr. Federal Rezerw. Türkmenistanda Şonuň üçin Türkmenistanyň e, Merkez banky ol ýazylyp biler, ol SSR döwründe-de ýazylandyr. Bilemok SSR-däki pullarda ýazylýar, hawa ýazylýar Merkez banky diýip. Ya bunuň näme üçin ýazylmaýanlygyny hem aýtmaly aýdyň ýaňky şo taýyny hem aýtmaly. Ýazylmaýandygyny aýtdykda. O ýaňky näme diýilýär? Bir pul meselesi gaty neme mesele bolan üçin syýasatyň ýa ýene nämäniň eline berlenok gaty uzakdan neme düýpli kontrol edilýär-de. Onuň içindäki pullaram hemmesem döwletiňkäm däl. Hazynanyň bir paýy bolmaly ýaly bar bolmagy mümkin. Onuň daşynda o pullaryň hemmesi erkin bazaryň, erkin ýaňky näme liberal ykdysadyýetiň bir nemesi-de simwoly. Ine Hytaý Hytaýda Merkez bank Amerikadaky Merkez bank ýaly däldir. Hytaýdaky Merkez bank. Ikisi başgadyr. Şonuň üçin hem Hytaýyň uly problemalary bar şu wagt meselelerini çözübem bilenok-da. Nämä geçdiler-de? Şonuň üçin duraganlyk döwrüne giripdir ykdysadyýet. Olam gaty erbet zat. Şonuň üçin ýaňky Hytaýda, mysal üçin, Hytaý öz puluny dünýä ýaýratmak üçin öz önümçiligi we tehnologiýasy bilen, sözde Hytaý tehnologiýasy, aslynda tehnologiýa Hytaýyňky däl, şol bilen öz puluny dünýä ýaýratjak bolýar. Ýagny şoňa pul harç edýär, öz puluny ýa-da Hytaýyň milli ýa-da ýerli walýutasyny dünýä ýaýmak üçin Hytaý gaty kän energiýa sarp edýär. Ýöne Amerika dollary ýaýmak üçin energiýa sarp edýärmi näme? Özüňizden mysal alyň. Aýlyk alyp, ylgap baryp dollar alýarsyňyz. Hawa. Amerika size alyň diýýän däldir. Reklamasy Näme üçin dollar alýar? Hawa, nirde gördüňiz Amerikanyň dollar almak üçin saňa bir ýa-da Amerika saňa zawod gurup berýär, hawa, ýöne zawoddan çykan önümi sen dollara sat diýýärmi? Ýok. Sat diýmese-de sen dollara satjak bolarsyň. Häzir ýönekeý zat eliňdäki telefony mysal üçin 1000 lira alsam berýäňmi ýa-da 1000 dollara diýsem dollary seçersiň saýlap. Bu ýönekeý zatlar aslynda. Ýöne dilde seretseň o näme üçin dollar çökýär, batýar, ýok bolýar ýene bir zat. Ýok bolar ýöne şu günki gün entäk öňümizdäki on, on bäş, 20, 30 ýylda dollaryň ýok bolmasy ýagny Ynanmaň ol başga bir zat çykar dollaryň ýerine entäk ynsanyň o derejede akly ýok dollaryň ýerine başga bir zat çykarsyn. Şu günki gün ýok öňümizdäki bir 30-40 ýylda-da ýok görmeýän ol ýaly bir akyl. Hawa. Soň hawa Türkmenistan soňky 10 ýylda howasy has-da tozanly, çaňlym, hawa muny agaç ekip belli bir derejede Tozanyny ýatyryp bolar. Ondan başga nähili düzetip bolar diýip. Men bu meseläni bilemok. Türkmenistan ýa çöl, çöli agaçlandyrma ýene näme o zatlara düýpläp bilemok. Ýöne agaç ekseň gowy bolýar diýýärler. Ýok, kemine agaç ekseň gowy bolýandyr, ýöne bar bolan agaçlary ýykmasalaram erbet däl. O tozan bolmasy birem agaç bilen gönden-göni baglanyşyklam däldir. Orta Aziýa guraýar, ine Aral guraýar, Hazar deňizi çekilýär. Gaty kän çekilipdir aýdyň käbir ýerlerinde. 3-4 kilometr daň çekilipdir-de. Bu zatlaryň hemmesi näme diýmek diýme, şu Orta Aziýada näme precipitation diýilýär-de, oňa aýdyň nemmi diýilýär. Mhm. Nem ölme näme bir zatlar-da. Çyglylyk. Çyglylyk ha, ine indi söz çykdy. Aýdyň bize iňlisçesi gelýär aklymyza birinji. Aha. Ine şu çyglylyk azalýar Orta Aziýada. Gurakçylyk gelýär. Ol soň çyglylyk azaldykça siziň çägäňiz, o gum hemme zat uçup dur-da säheljek zadada. Şu çyglylygy artdyrmaly. Suw kanallary, derýalary dogry ulanmagy bilmeli-de. O şonuň bilen baglanyşykly gönden-göni. Agaçlar biraz 2-3 prosent belki neme edýän bolup biler, täsir edýän bolup biler. Ýöne gitdikçe Orta Aziýada o ýagyşlar, ýene nämeler, o zatlar, bu zatlar azalmaly. Sebäbi nämä girip bir serediň, dünýäde gurakçylyk, suwuň gyt boljagy, suw uruşlarynyň boljagy ýerleri analiz edýärler-de. Şo taýlara girip seretseňiz görersiňiz. ýagdaýa. E, Türkmenistana däldir ýöne kemine ýa türkmen e, öljegini bilse-de urşanok. Taşlap Öl, ölse-de uruşanok. Uruşman ölýär. Yani uruşman biri öldürse-de oňa razy bolýarlar. Neme biçäre bolup ölüp gidýärler-de. Tamam. Ynansak-da. Men hem gyzdyrýan maşyny ýola çykmankam hatda haýran galýan menden başga hiç kim gyzdyranok töweregimde diýipdi. Ýok gyzdyrýan bolsaň gowy zat sebäbi ýaňky salgyt töleýäň benzin ýakyp ýa-da beýleki näme ýakyp salgyt töleýäň salgytdanam hazyna peýdalanýar ýagny döwlet dogry döwlet bolýan bolsa onda şo hazynanyň pulam ýene halka siňdirilýär-de. Ýöne howany zäherleýäň başga bir nämesi ýok. Ýani maşyn üçin peýdasy ýa-da zyýany bar diýip aýdylýan ýeri ýok. Peýdasy hem ýok, zyýany hem ýok. Şeýle, jübiňe zyýany bar aýdyň. Pul gidýär. O tarapy bar, ýöne maşyn üçin zyýany ýok. Şu näçe ýakýarka şoň gyzdyrýança epesle ýakýar. Is çykyp galýar ýadyma düşýär Türkmenistanda şu ertir irden taksist goňşular bolýar. Kemine gyzdyrýançaň ol ýakýana ýakýana bolýar-da gyzdyrýançaň barjak ýeriňe barýaň. Maşyny gyzdyrýan sen barjak ýeriňe barýaň. Wagtyňam gidýär diýýäňdä. Wagtyň. Hem wagtyň gidýär hem puluň gidýär bu üýtgeşik bir zat. Ýa wagtyň özem pul-da. Hem puluň gidýär hem puluň gidýär ýalak bir zat bolup dur bu. Soň bir gowy bir sorag bar Aýdyň. Gaty möhüm bir soragmykan diýýän, adamlaryň pikirlenişine peýda berip biljek. Şäherçelerde we obalarda altyapy ýagny kanalizasiýa sistemasyny gurmak bir Arkadag şäherini gurmakdan has arzan bolarmydy diýýär. Arzan bolarmydy meselesine men bärde kän bir düşünip bilemok. Sebäbi altyapyny başga hili görýän. Altyapy gurmak ol bir işdir. Ýagny belki müňlerçe iş ýeri açylýar. Ine altyapy diýmek. Şäher ýalyk däldir. Ýagny şäheri gurduň, binany gurýaň, altyapy başga bir zatdyr. Altyapyny bir fabrik ýalyk göz öňüne getiriň ýa-da zawod ýalyk göz öňüne getiriň altyapy diýmek. Elmydama hyzmatam bolmaly gurlup gutarandan soň. Hawa, gurulýar, gurlup gutarandan soň ýa gurýan adamam saňa senden pul sorap guranok. Ýagny islendik bir firma häzir altyapyny gurup ber, men saňa soň ine ýa-da Ýaňky kanalizasiýaň men saňa aýlyk tölemeli puluny tölejek, ýagny ulanylan suwuňa görä salgyt tölärsiň. Kemine-de şony öz puluna gurar, aýlyk senden salgytyňy alar. Hä, ýok, men salgyt berjek däl, mugt bolsun diýýän bolsaň, şu gün Türkmenistanda mugt. Hiç zadam ýok şonuň üçin. Ýa bolup bilmeýär, mugt bolup bilmeýär, altyapy diýen zat mugt bolup bilme mümkinçiligi ýok. Ol işleýän mugt çörek ýok bolşy ýaly aýdyň, mugt çörek ýok bolşy ýaly, hemme zadam şoňa degişli. Hiç bir zadam mugt däldir, bolmalam däldir. Günädir mugt bolmasy bir zadyň. Yani bir saparlyk bir zat däl. Şäher bir sapar gurýar, bir sapar satylýar. Ýagny bir sapar edilýän işdir. Soň al, alyp satylýandyr. O zatlar hiç zat däldir. Ýöne altyapy edil bir zawod, fabrik ýalyk ýa-da önümçilik ýalyk bir zatdyr altyapy. Ýagny tok bolsun, suw bolsun, gaz bolsun tapawudy ýok. Onuň yzynyň hyzmaty bardyr we müňlerçe adam işletýändirler o altyapy meselesinde. Müňlerçe adam. Näçe siziň salgytyňyz artdykça işleýän adamyň sany artýandyr, hyzmatam şoň ýaly artýandyr. Ýa şoň ýalyrak diýip aýdaly, şäherinden arzan düşer. Oň bahasyny men bilemok, bahasy mugt bolar, sebäbi gurmak üçin kän bir baha gerek däl. Türkmen gurup bilýän bolsa türkmen gurar şony, türkmen şol işletmäniňki bolar altyapy. Hatda şeýle bir zadam bar, Aýdyň onam aýdyp geçäýeli, ine biz Hazyna we maliýe komiteti şol bir nemäni ýerine ýetirmek üçin käbir zatlary düzüp gelýäs-de. O taýda ine häzirden käbir firmalary açmak üçin öňünden tabşyryp bilýäňiz-de. Men şeýle firma açjak diýip öň öň tabşyrygy diýeli. Ondan soň ýurda barlandan soň ine siz şu işi edip biljegiňize degişli nemeler berýäňiz. Ondan soň gerek bolsa kredit ýene näme eýle beýle o zatlaram beriljek. Ine altyapy diýlen ýalak meseleler öňde durjakda. Ine altyapy bilen baglanyşykly firma gurjak adamlar, gurluşyk firmasy. Ýaly. Olar näme edip biler? Iň gerekli, iň köp, soňam hiç haçanam nemesi dämi talaby azalmaýan, talaby gitdikçe köpelýän bir biznes-de bu. Hemme üçin. Şeýle soň çyglylygy artdyrmak üçin arça ekmeli diýýär Nyýazow diýýär. Nyýazow o. Nyýazow diýýän zady kän to. Akyl akyl torbasy ýalak bir adam to. Nyýazowy diňlän bolsa dünýäde bu gün guraklyk diýen zat bolmaly däldi. Ýani oň ýaly aňsat bolsa. Ýa arça ekmeli. Ýo türkmen gaýşaryp daşary ýurtda gezýär diýdi. Edil tersi boldy. Diýmek arça ekdiler-de. Tersi boldy-da. Arçalaram bir adam şekilli ýetişip neme edip duranok. Hem gymmat, hem çydamsyz Türkmenistanyň şertine. Stabil bir nemesi ýok, pasyllary bir-birine meňzänok-da hiç haýsy. Şeýle ýagdaý. O çyglygy artdyrmak üçin Aral deňzini täzeden dikeltmeli. Belki indi gijem galynan bolup biler. Ýöne. Ýok, o mümkin däl ekeni, meň pikirimçe. Gaty uly bir näme diýýärler, türkçede fedakärlik gerek. Şol Orta Aziýadaky ýurtlaryň nemesinde. Edip bilerlermi, düşünerlermi? Aý biz barybir ölenden soň jennete gidýäs diýip ynanýan bolsalar-a ony edip bilmeýäs. Şeýle, hawa, ýyl geldigiçe gurak, gyşy-da sowuk diýýär. Şol howadaky çyglyk azaldykça şol zatlar bolýar. Aýdyň, Afrikadan bir mysal bereýin oňa. Afrika iň yssy ýer diýilýär-de, özem şu Sahra çöli, dogry dälmi? Sawannamy diýýärler. Garaz şeýleräk-de. Ine şol o gündiz iň yssy ýer, gije-de iň sowuk ýer dünýäniň iň sowuk ýeri. Şo şo çöldür. Näme üçin? Sebäbi howada hiç hili çyglylyk ýok. Bulut ýok, hiç zat ýok. Göni sowaýar. Açyk meýdan ýaly-da. Gündizem o ýaňky çägini bilmän oba howasy gyzýar, gije-de edil doňýar. Neme edip görüň. Ne çyglyk bolmasa. Hatda ýene Türkiýede ýaşanlar şu nemäni bilýändir. Gijeleri çyg artýar. Türkmenistanda-da şeýle-de. Ertir irden turan wagtyňyz hemme nemeler damja-damja suwlar bolýandyr şo çygyň nemesi-de. Istanbulyň çyglygy gaty ýokarda. Gijeleri howa maýlaýar, gyzýar. Gyş aýlarynda üns berseňiz. Gündiz sowukdyr biraz. Gyş howa gyzýar. Ine çygly ýerlerde-de gije gyzgyn geçýär howasy. Çygsyz ýerlerde gije sowuk bolýar. Ine Türkmenistanyň sowuk, gyşyn sowuk bolmalarynyň hem howa sebäpleriniň biri şol bolmaly. Şeýleräk. Bu zatlaryň hemmesini bilip öwrenmeli-de, hiç bir zadam Alladan gelip ýa-da öz-özünden bolanok. Hemme zadyň hem düşündirilişi bar-da. Hawa ýarym sagadymyz galdy. Käbir nemelere seredelim. Täze telekanal açylypdyr Arkadag diýýär diýýär. Açarlar. Halky samsyk görýärler-de, şonuň üçin edýärler bu zatlary. Başga sorag barmy siziň? Hawa bar. Ol çaryýa da gyzdyrýan eken maşynyny. Men gyzdyrýan ýöne ýoldaşym gyzdyranok diýýär maşynyny. Zyýany barmy diýip. Ýok. Hmm. Ýaňky injektorly bolsa gyzdyrmana gerek ýok. Aýdyň o jogaby senden isleýär hojam. Maşyn gyzdyrmak barada. Men maşyn meselesinde ýok. Meň bilýänim, menem gyzyklananym üçin maşyny näme üçin gyzdyrylýar diýip gyzyklanyp gördüm. Oň ýaly bir internetden gyzyklanýan, ine daşyna çykyp. Oň ýaly bir zada ýok näme üçin gyzdyrylýanlygy hakynda. Sebäbi bir sebäp bolmaly gyzdyrmak üçin maşyny. Ýok hiç bir ýerde de maşynyňyzy gyzdyryn diýip aýdan ýerem ýokdy men eşdemok. Soň ýaňky nämeleri bardyr ekspluatasiýasy nädip edilýär diýip islendik maşynyň kitaplary bardyr. Şo kitaplaryndan seredip okajak bolup gözläp gördüm gyzdyrylýar ýagny gyzdyrmaly diýen ýeri ýok maşynyň. Soň özüme-de şuň ýalyk bir zat geldi ýagny motora sereden wagtyň Motoryň daşyndaky ähli enjamlar şol motory sowatmak üçin niýetlenendir. Hatda motoryň özüniň ýaňky gurluşy bardyr. Şekilleri ýenesi daşyndaky. Näme üçin dörtburç däl, mysal üçin? Näme üçin dürli-dürli şekiller beripdir? Aýdaly şol ýaňky porşunlaryň hereket edýän ýerindäki daşky göwresi ýenesi şolaryň hemmesi sowatmak üçin edilen şekillerdir. Onda sowatmak üçin niýetlenen bolsa hemme enjamlar, ýagny o maşyny ýasan inžener sowatmak isläpdir, görnüp dur. Onda näme üçin ulanýan gyzdyrjak bolýar ony birende. Bir ýerde bar, olam Türkiýäň bir nämesi, ýagny türkleriň ýazan bir kitabynda okadym maşyn barada ýa-da maşynyň ulanyşy barada kitaplarda okan nämem. Ýagny maşynyň gyzdyrylman ulanylan wagty süren wagtyň birazjyk haýal gidýärmiş. Ýaňky dem dem açylmaly diýýäňmi? Hawa, ýok, ulanýan maşynyň ulanýan energiýasy, ýagny geçýän ýoluna görä kän energiýa ulanyp geçýärmiş. Aýdaly, gyzan maşyna görä. Tork azalýar diýýäňmi? Olam ýaňky 3%, 5% kemine. Ýöne gyzdyrmak üçin ulanan energiýaň aýdaly onuň belki 20-30 prosentidir. Hem wagt, wagt hem Hem wagt. Ýöne zyýany barada hiç zat ýok. Ýagny ony özüňiz hem gyzyklanyp görersiňiz. Men gyzyklananym üçin aýtýan, men-ä tapyp bilmedim şoň ýalyk maşyny gyzdyrman süren wagtyň zyýany. Zyýany hiç hili ýok. Tä öçüp bilýär diýýär maşyn. Ýokary çykýan bolsaň sen. Ýaňky ýokary çykýan bolsaň gyzdyrylmadyk maşyn öçüp bilýär diýýär. Ýöne öçen ýagdaýynda-da ýaňky elbetde maşyn sürüp bilmeýän bolsaň problem bolup biler. Sebäbi ýokary görendir özünden görmän Öçe ýok ýok. Ýokary çykýan maşyn öçen wagty soň täzeden hereket etmek birazjyk kyndyr. Täze öwrenijini ýöne ol geçer ol nämedir geçendir ol döwürde. Täze öwrenen wagtyň ýokary çykan ýokary barýan wagtyň öçse maşyn täzeden hereket etdirmegiň birazjyk kyn bolýar. Ýöne bir-iki ýyl bolan adam eýýäm tapawudy ýok. Öçen ýagdaýyn täzeden otlap gidibermeli diýýär-de. Ýagny maşyna zyýany ýok. Gyzdyr, gyzdyrmagyň peýdasam ýok, zyýanam ýok maşyn nämesinde. Ýagny şoň ýalyrak. Ýöne gyşda mysal üçin içi sowuk bolýar maşyn, ýagny salon sowuk bolýar. Salony gyzdyrjak bolsaňam hawa öňünden işletmeli bolýaň, sebäbi salonyň gyzma prinsipi maşynyň içindäki, ýaňky motoryň içindäki aýlanýan Suwuň ýa-da suwuklygyň diýeýin men. Onuň içinde antifriz hem bolup bilýär, başga zatlar hem bolup bilýär. Ýagam goýup bilersiňiz onuň ýerine. Goýup nämesi, şonuň üçin niýetlenen ýaglary bar diýsin. Ine şol gyzman maşynyň salonyna gyzdyryp bilmeýäňiz. Maşynyň salonyny gyzdyrýan suwuklyk bilen maşynyň motoryny sowatýan suwuklyk şo bir suwuklykdyr, şo bir zatdyr ikisem. Şonuň üçin gyzdyrýar. Salony gyzdyrmak üçin. Başga nämesi ýok. Motor üçin ýa-da maşynyň maşynyma zyýan berer diýip pikir edýän bolsaňyz ýalňyşýaňyz. Hiç hili zyýan berenok. Gyzdyrman sürmek. Bir ildeşimiz hem ýazypdyr. Motor ýagyny gyzdyrsaň gowy işle işlemeli ol köne SSR-de bolan maşynlarda motor ýagy bagly diýýär. Täze motor ýaglary üçin gerek däldir diýýär beýle zat. Ýok, ol motor ýagynda däl. Diýmek SSR-iň öndüren maşynynda ýaňky motoryň ýagyny içinde aýlaýan sistema bardyr. Ine şol gyzgyn ýagy aýlap bilýändir. Ýag sowuk wagty elbetde oň ýaňky dykyzlygy diýilýärmi näme diýilýär. Ine şol birazjyk köp bolýar. Ýagny dykyz bolýar, şoň üçin aýlanyp bilýän däldir. Motoryň içinde ýag aýlanýandyr sowatmak üçin. Sowatmak üçin diýýär. Sowatmak üçin we aşakdaky şo nämäni ýaglamak üçin. Ýagny ýokary porşenlary hereket etdirýän bir mehanizm bar, şony ýaglamak üçin. Ýöne şu günki maşynlarda ýagy tok bilen aýlaýandyr maşynlar. Garaz şu Žiguli bilen neme Moskwijiň nemesinden çykyp bilmedik-dä. Ýok, Žigulem şoň ýaly, Žigulinem gyzdyrmak gerek Ha däl. şeýle. Hiç hili gyzdyrmak gerek däl. Sebäbi Žigulä-de seretdim, oň maşy nä nämäňki dälmi şol, italýanlaň Italýanlaňky. Fiat nämäniň motory şol. O Fiatyň motory, hawa, hawa. Patenti hem hemme zadam bir olaň hemme nämesi bir. Ýene-de şolar yzyna aldy şo nemäni. Žiguli. Ha yzda şol şo şolaram gyzdyrmak gerek däl diýmek şo Žigulinem Ladanam gyzdyrmak gerek däl. Moskwiçi bilemok hakyky bilemok sebäbi Moskwiçiň motorynam özünem hiç hili görmedim ýagny tapmadym öň ýanymda. Dogry Žiguli italýanlaryňky Esseriň maşyny däl. Ildeşler onam onam o ýatlap geçeli. Hemme Esseriňkimikän diýýär. Esseriň maşyny Zaporož olam Ukrainanyňky eken-ä. Ýok Zaporož Ukrainanyňky. Moskwiç kimkikä? Moskwiç nemisleňki bolmaly. Ha, hawa. Nemisler bir Ýagny maşyn bar. Germaniýaňky, Germaniýaňky bolmaly. Germaniýadan ony alýarlar. Ýöne alýarlar diýeni şöyle alýar. Şoň üçin häzir e, Moskwiç ulanylýan däldir, öndürilýän hem däldir. Ol gaty kän problema çykdy. Sebäbi ogurlapdyrlar, bir zat edipdirler ony. Hmm, neme hukuk Ýöne problemalary. Germaniýa rugsat bermedi. Hukuk problemasy çykdy. SSR-den soň Moskwiç çykan däldir. Orus sebäbi e, ýaňky global dünýä goşulmak isledi, goşuljak bolsaň Moskwiçsiz goşul diýdiler-de. Hmm. Yani, ogurlyk ýa-da. Şonuň üçin hiç ýerde orus Moskwiçiň reklamasyny gören dälsiňiz. Ýöne SSR-de Moskwiçiň reklamasy e, SSR-iň ol e, kinolaryna çevirersiň. Kinolaryna çe Moskwiçiň reklamasy bardyr. Hmm. E, ýöne orus Moskwiç hiç haçan reklama eden däldir. Sebäbi mümkin däldi. O özüniňki däl. Hmm. Dogry, dogry. Baba indi Türkmenistanda näçe telekanal açylsa-da ýene şol bir ýalan sözler bilen milleti e, ýadatdy diýä hiç kim o seredenogam diýip ýazypdyr. Biz. Dogry. Yok hakykatdan hem hiç kim e, seredenok. Ýöne olam e, aslynda bir erbet bir zatdyr. Yani utanç verici bir zat diýip bileriz. E, Mysal üçin Türkiýede e, ýene telewizor alýanlar, e, adamlar öýüne telewizor ýa-da ýene şoňa meňzeş bir zat alýarlar. E, näme isleýärler? Ýagny Türksat diýip bularyň ýalňyşmasam sputnikleri bar. Türksatam ýagny kanallar bilen üpjün edýär. Oň hyzmatynam ol Digitürk diýen Türk Telekom ýene şoňa meňzeş e, Turkcell ýene şol kän firmalar bardyr. Ýagny kanallar bilen üpjün edýär, görýän kanallarymyz. We şolar türk kanallarydyr. Hmm. Elbetde altyapy 4 sany var Türkiye'de kanal. Yani altyapy 4 sanydyr ya da 3 sanydyr. Kän däl, ýöne kanal sany e, yüzü geçýär ýalňyşmasam. Hawa. O kanallaram hem mesela Türktür hem mesela şol kanallary öýüme ýagny çatdyrýar diýelim. Kanal çatdyrýar. Hmm. Hawa. Ýöne Türkmenistanda kim Digi Türk ýalyk ýa-da şoňa meňzeş bir e, Digi Türkmen ýalyk bir ýere gidip ine maňa şu türkmen kanallaryny çatyp ber diýdi şu güne çenli. Hawa, bir giden Muny mugt berýärlerem hiç kim görenok, seredenok. Gaýtym tersine gidip ýaňky näme? E, anten alýarlar. Antenem orslarymy näme? Şoň ýaly. Orus we Kanal. Türk Orus Türkmen görýärler, kanallary. özbek özbek kanallaryny görýärler. Hmm. Ýagny gaty erbet zat. Gaty erbet zat. Biz öz media e, nämämizi ýa-da entertainment diýilýär, näme diýilýär? Hawa. Şo zatlary biz özümize özümiz üçin öndürip bilemizok. Bu aýyp bir zat. Şonuň üçin Türkmenistanyň hiç bir problemasyny Türkmenistanyň ýaşaýjylary bilenok. Yani. Onuň üçin hem biz ýaňky Daşoguzdaky Maryny, e, Marydakyny e, daşary ýurtly diýip pikir edýär, Marydaky Aşgabatly daşary ýurtda şeýdip ýaşaýar. Hawa, hakyky. E, ýok, kanallar kanal açylsyn açylmasyn dogry, hemmesini hem şo bir zat dälmi kanallarda? Mhm. Yani birbirine garşy gelen kanal barmy şu güne çenli? Ya da birinde başga pikir, beýlekide başga pikir aýdylan zat ýok. Agzy bir olar. Agzy bir. Yani agzy biriň milyon sany agzy bolaýsyn, agzy bir bolýan bolsa. Şu bir agyz diýip Bir hasap agyzdan edilýär-de. bir agyza deňdir ol. Yani milyon sany agyz bolsun, tapawudy ýok. Bir agyzdyr ol. Bir agzy bir diýip aýdyp dur, ady aýdyp dur, agzy bir. Agzy bir, hawa, hakyky. Şonuň üçin tapawudy ýok. Haýsyny açsaňyz hem şol bir zady görersiňiz, şol bir ýalany hatda. Türkmenistana Hytaýyň firmasy gelýärmiş, iň az 500 dollar aýlyk berjekmiş, 15 gün iş, 15 gün boş diýýär. Bu barada näme pikir edýäňiz diýip sorapdyr. Hawa. Meniň aklyma göni bir pikir geldi. Pikrimi aýdaýyn. Indi şeýle bir zat bardy. Türkmenistana näme üçin daşary ýurtdan bir firma gelýär? Näme üçin türkmen firmasy ýok? O näme üçin 500 dollar alýar? 1000, 2000, 3000 dollar aýlyk alanok. Mundan 15 ýyl öň şo iň az aýlyk 1000 dollardy. Hawa, öň hawa gaýtam hawa köpräkdi. Ösüp barýas, ýani ösüşe seret. Ýarysy şu wagt. Ösüşe seret kemi. Ösüşimiz müňden 500-e gitmek, düşmek bolupdyr-da. Ýöne ine serediň, Türkmenistanyň bir firmasy gurup işlese, o taýda önümçilik bolýar, ýerli önümçilik bolýar. Ýerli önümçilik boljagy üçin dawa halk näme diýilýär, sosial howpsuzlygy hemme zat çözülýär-de. Sebäbi hukuk, kanun hemme zat bularam işläp başlaýar. Adamlaram şony talap edýär. Firmalaram şony talap edýär hukugy. Iş edýän adamlaryň hemmesi hukugy talap edýändir. Bu zatlar bolmaly ýöne şonuň üçin de daşary ýurtdan ony muny getirip olara näme Türkmenistandan o öz peýdalaryny görse boldy-da. Olara hukuk gerek däl. Daşary ýurtdan gelýän firma ýaňky öz peýdasyna bir zat boljak bolsa gowy. Şonuň ýalak bir ýagdaý bar. Ol Ýewropadan ýa ýene nämeden gelenok diýiň soňa. Kemine, soňa mine ýönekeý bir zat aýdaýyn. Hytaýda-da edil ýaňky kommunizm režiminiň näme marka ýokdur. Ýagny häzir Hytaýdan gelýärler diýýärler, ýöne o gelýän firmaň ady, hiç zady ýokdur, bilýänem dälsiňiz. Tä başga ýaňky ady bolan bir firma, aýdaý Disney Türkmenistana gelip iş edermi kemine? Ýok, hiç haçan. Adyny garalarmy şeýdip? Gara Türkmenistanda iş etmek diýmek adyňy garalamak diýmek, eger sen bir marka bolýan bolsaň. Ýa-da hakyky bir firma bolýan bolsaň, işletme bolýan bolsaň, adyňy garalamak diýmek. Şonuň üçin gelenoklar. Şonuň üçin Türkmenistana gelýänleri diňe şuň ýaly Hytaýdan gelýärmiş. Kim gelýär belli däl, Hytaýdan. Ol häzir dünýäde, ýagny Türkmenistanyň daşyna çykmaýar. Bizden hytaýlylar şeýdip gelip gazymyzy alýar diýseň, hiç kim seň sesiňe, sesiňe ýa-da sözüňe seredenok. Hytaýlylar bolýan bolsa kim diýip sorar. Hytaýda näçe bir milliard 400 müň ýalyk, 400 million ýalyk adam bar. Kim diýip sorar senden. Sen Hytaý diýýäň. Hytaýyň oň ýalyk bir nämesi ýok diýer. Ýa sen o Türkmenistana gelip gaz almak ýalyk bir güýji ýok Hytaýyň. Hytaý haýsam bolsa bir hytaýly firma bilen edýär ol işi. Döwlet firmasy, hususy firma, özel firma tapawudy ýok. Ýöne bir firmadyr ol gelen. Ýöne şo firmaň adynam size aýtýan däldir. Ýagny kim gelip sizi sömürýänini bileňizogam. Bu gaty erbet zat. Gaty erbet zat. Ýagny güýçli diýen döwletiňizem bilenok şony. Hytaýlylar diýýär olaram. Hytaý bilen sözleşme, Hytaýa borjumyz, Hytaýa ýenämiz şeýdip. Ýöne näme diýilýär oňa general bir zat ol. Hiç hili ýöne sen hukugyň içine giren wagtyň, bir, bir ýere şikaýat eden wagtyň bir ýagny hukuk sistemasy, adalat sistemasynyň içinde oň ýalyk ýaňky genel bir zat ýokdur. Hakykat, ýa hakyky, takyk, anyk bir zatlar bolmaly. Ýa-da türkmen näme üçin özi çykaryp bilenok gazyny? Hytaý gelip işlesin, 500 dollar bereli, ýöne gazy biz özümiz çykaraly. Hawa. Ýani Hytaý gelip işlesin, biz bereli 500 dollar şo Hytaýla. Ýöne o işçi bolup işlesin, iş beren hem türkmen bolsun. A bu öz öýüňde gaz çykýar, başga biri gelip gazy çykaryp alýar, senem oňa işçi bolup işleýäň, kemine. Akyla sygar ýaly zat däl o bu. E bu ýani gaz çykarmak, swetofor oňarmak ýaly aňsat bir zat, oň ýaly kyn iş däl gaz Aýdyň çykarmak. şeýle bir zat edipdirler, ýaňky jogapkärsiz iş edýärler-de şu daşary ýurtdan gelen firmalar. Hytaýmy edipdir edeninde. Ýol ötende gazy partladypdyrlar. Çykarýarka şony ýapyp bilenokmyşlar-da. O taýdan bu taýdan çagyrypdyrlar. Iň soň ýene-de riske girip türkmen işgärlere, adaty işgärler diýýär. Şolar plan düzüp, şolar ýapypdyr iň soňunda ýene-de. Ýapmagy başarypdyr. Wideosy bar şonuň näme YouTube'da görendir ildeşlerimiz hem. Bu ýaňky gazy çykarýan Hytaý bolup biler, ýagny gazy puluny alýan, girdeýjisini alýan Hytaýdyr. Ol aý ýok, Hytaý göni özüne çekýär. Özüne çeksin, özüne çekýär, energiýa görnüşinde ulanýar, önüm öndürýär, satýar, girdeýjidir o. Ýöne şol türkmenden alýar, ýöne ähli riski, edilýän işi, howaňyzyň zäherlenme, hemmesini hem türkmen çekýär ony. Işini hem türkmen edýär. Ýöne Hytaýdanam kän bir ýaňky men pikir edemok spesialist getirip işletýärler. Sebäbi Hytaýyňam ýaly ol öz halkyna iş zat edenok olaram ol sistema. Ýöne bir iki sanak ýaňky menejment. tarapyny getirýärler, ýöne inžener tarapyny meň pikirimçe türkmen üpjün edýär. Ýöne şol türkmenler ýaňky pahyr diýeýin-de, inženerdigini bilenok olar. O ýok, işçiler edip Şonuň üçin gidip ýazypdyr. Şolar aslynda inžener adamlar bolmaly-da. Ýazyp bilen inžener bolsalar. bolup biljek derejedäki ýa-da şol kapasitete kapasitetedäki adamlar ýöne olar işçi alyp işleýär ýöne getir-götür işi alyp iş işletýärler. Şoňa görä-de 500 dollar berýärler. Ýogsa hem gaz çykaran adamyň şol riskler bilen, şol şertler bilen 15 gün däl, 10 gün işläňde-de sen iň azyndan bir 2000 dollar aýlyk almaly. Aýda 10 gün işläp. Hmm. Dogry. Yani ol bilemok nädip diýene kemine. Häzir türkmen Hytaýa baryp onda Hytaýyň gazyny türkmen çykarsyn, Hytaýlylar hem işçi bolup işlesin. Bolup bilermi şoň ýalyksa? Ýok. Äý, dünýäň islendik ýerinde-de. Hmm. Ol garaşsyz bolduk diýerse, bolýa SSR döwri biz orsa tabyn, orsuň sömürgesi ýa-da bolýa sözüň içinde ýaňky birleşen Näme, sosialist respublikalaryň birleşigi sözde şoldur, ýöne sömürge, merkez Moskwaty şonda-da. Birleşik bolýan bolsaň sen nädip bir sany merkeziň bar? Hmm. Ýa birleşik bolýan bolsaň näme üçin bir merkeziň bar sen birleşige? Ýöne koloniýatyň şol döwür hemme zady orus alýardy, türkmenem elinde işçitdi orsuň. Ýagny ýalňyşlyk bilen ol türkmen näme sek birinji sekretar diýýärlermi? Türkmenistan Respublika birinji sekretary diýip türkmen çykarýarlar, ýöne şoň ýanynda kömekçi diýip orus oturandyr. Ýöne o aslynda kömekçi däldir, tersinedir. Kömekçi däl o maslahatçy, maslahatçy hem däl ol diýenini etdirýän şoldur. Ýagny bu aýtýar, beýleki edýär. Hmm. Ýöne şu gün garaşsyz bolýan bolsaň, gazyňy sen çykarmaly. Sen orus elinde işlemeli, türkmeniň elinde orus işlemeli, türkmeniň elinde hytaý işlemeli. Sebäbi sen Türkmenistanyň territoriýasynda. Hmm. Gazam Türkmenistanyňky bolýan bolsa, ýa-da Türkmenistan türkmenleriňki bolýan bolsa, onda iş beren türkmen bolmaly. Hmm. Şeýle bolmaly bolanda aslynda. Indi aýdyň soraga geçeli. Ee, ine ýapsal sorag da ee, soraglaryň ejesi o näme üçin diýip başlaýan soraglardyr. Ondan soň nädip diýlen soraglar gelýär. Ondan soňam kim diýlen sorag gelýär-de yzynda. Ýöne e, iň birinji näme üçin diýlen sorag bardyr. Islendik çagalara-da so nemedim. Owa nädip diýibem soraýan däldir. Näme üçin, näme üçin, näme üçin diýip soraýandyr. Bu ynsanyň beýniniň hawa gurluşy bilen baglanyşykly bolmaly. Ine şu Ýöne bizde soraglar şony öldürýärler, soň soranok. Hawa şony öldürýärler, soranok. Ine seýrek gelýär-de, ine näme üçin diýlen sorag. Iki sagatda birki sany gelendir bolsa bolsa. Hawa, ine şu soragy soraýan adamlar diýmek bir zat öwrenmek isleýär. We öwrenýärem. Sebäbi öwrenmejek bolsa bu soraglary soramaýar o beýin. Ine şeýle sorapdyr Aýdyň saňa. Hawa, näme üçin dollar, ýewro hemme ýurtlarda güýji bar, her ýerde geçerli ýa-da güýçli ýurt bolany üçinmi diýip sorapdyr. Elbetde, ýaňky güýçli ýurt bolany üçin. Indi nädip güýçli boldy ýa-da näme üçin güýçli diýip bilersiňiz. Ýewropaň nämesi güýçli? Ýewropaň ýaňky harby güýjüne sereden wagtyň, Hytaý ondan belki 20-30 esse güýçlüdir. Ýa-da ýaňky hatda näme-de güýçlüdir Ýewropadan, Ýaponiýa güýçlüdir. Ýöne Ýewropaň ýewrosy ulanylýandyr. Indi ýönekeý bir zat aýdaýyn, Ýewropaň güýjüni görüp biljek bolsaňyz, ulanýan toguňyz bardyr. Tok ulanýaňyz. Indi şol toguňyz 220 volt berýändir. Ol ondan soň demir ýol ulanýansyňyz, demir ýoluň razmeri bardyr, ýagny arasy açyklygy, ýagny relsden galyňlygy ýenesi. Dünýäň hemme ýerinde birdir. Standarty bar. Bu zat Ýewropaň standartydyr. Hmm. Ýa-da e, togy ulanmak üçin häzir togy ine kemine bilýär, şu togy ulanmak üçin ol näme diýilýär? Togy toplan ýa kemine. E, wilka diýilýär, näme diýilýär oň? Togy toplaýan nememi? Ýok, toga e, e, islendik tok bilen işleýän bir enjamy toga e, birleşdirmek üçin ulanýan bir şekliň bardyr. Hawa, ýaňky näme girişi. Rozetkasy bardyr. Hawa. Şol giriş aýdaly sen. Ýaponiýada bir telewizor öndürýäň, ýöne girişiň Ýewropa standartydyr. Hmm. Şol iki sanat näme bar? Bir faza berýäň, bir no, ýaňky sıfır. Bu näme diýeli? Nolmy diýeli? Hmm. We şony bermek üçin islendik enjama şol şekil şert däldir. Islendik şekili ber, hatda ondan has aňsat şekillerem belki bardyr, has ýaňky howpsuz şekillerem bardyr. Dogry dälmi Kemine? Hmm. Dürli-dürli edip bilersiň ony. Ýöne şony Ýewropa goýandyr şol standarty. Hawa, Ýewropa. Ýani bu diýmek näme diýmek? Ýewropaň tehnologiýasy we standartlary. Sen standarty goýan ýagdaýyňda, soň şol standartyň arkasynda-da Ýewropa bardyr. Ýani bu diýmek näme diýmek? Seň täsiriň daşary çykýar diýmek. Ýewropaň täsiri eýýäm dünýäň hemme ýerinde bar. Seň täsiriň bilen ýaňky puluň gidip bilýär islendik ýere. Seň täsiriň bar bolsa. Ýönekeý zat, ýönekeý bir ýaňky näme elektrik enjamlary diýeli. Ine şolardan alanda şolaryň standartyny Ýewropa goýýandyr. O Hytaý synanyşýar başga hiliräk bir zat. O Hytaýyňkynyň hem üýtgeşik ýeri ýaňky topraga geçiriji diýilýärmi ýa-da ýere geçirilişi olaryň aýry bir näme bardyr üçünji näme diýeli. Hytaý şoň bilen üýtgetjek bolýar ol standarty we pikir edýär, Hytaýyň hem önümi ýaýraýar, önüm bilen standarty getirerin, standarty getirsem Hytaýyň puly ýaýraýar diýip pikir edýär. Ýöne ýalňyş pikir, diňe o däl. Oň arkasynda-da kanuny altyapy bolmaly. Mysal üçin şu günki gün ýewrony, ýewro diýýär, dünýäň ähli banklaryna diýýär. Meň bir ýewrom ýaňky ýa-da on ýewrom ýyrtylyp seň eliňe gelse sen şony al, şoň garşysyna täzesini ber, men soň saňa şony bererin diýýär. Garant berýär şoňa. Häzir bir ýewrony alyň, ýyrtyň, hiç zat bolmaz, banka baryň we şo ýyrtyk ikisem deň bolmaly ýöne başga-başga bolsa bolanok, ikisem şol bir nomerli ýyrtyk iki bölek puly, ýewrony eltip banka beriň, bank size islendik bank, dünýäň islendik ýerinde, Türkmenistanda däl ýöne, Türkmenistanda bank däl ol, barsaňyz ýalňyşarsyňyz. Dünýäň islendik ýerinde ýa-da banky bar sistema baryp şo ýewrony beriň size täzesini bererler. Ýa-da oň ýerine dollar berdi şoň ýa-da garşylygynda näçe bolsa ekwiwalentinde dollar berer. Ýa-da rubl berer ýa-da nä näme diýilýär ýuanmy? Hawa. Ýen. Ýa-da ýenmi diýýärler, ýuan, ondan soň ýa-da rupi ýa-da şoňa meňzeş Türkiýede lira. Ýagny bu diýmek, birinjiden-ä olaň täsiri bar, Ýewropanyň dünýäň hemme ýerine täsiri bar, ýagny ýewro standartlary bilen. Şoň netijesinde-de arkasyndaky finans hukuk sistemasy bar, adalat sistemasy bar, üpjün edýär we puluny hemme ýerde goraýar. Elmydama bil baglap biljegiň hukugy bar. Hawa. Şol hukuk bar we hiç haçan şol hukugyň bozan ýeri ýokdur we hiç kim hiç haçan şony bozan däldir, bozan adamlaryň ýüz prosendem jezalandyrylandyr. Ýagny bagyşlanylan däldir hiç bir ýalňyş edilen iş bagyşlamaýarlar olar. Sebäbi kanun bar nämäň bagyşlamasy. Kanunda bagyşla diýen zat ýok. Şoň üçin şolara ynanýaňyz. Dollaram edil şoň ýalyk. Dollaryň ýöne birazjyk üýtgeşik ýeri bardyr. Dollaryň esasy güýji ýagny Amerikanyň harby güýjüdir. Dollaryň ýaýramagynyň sebäbi. Sebäbi dollar dünýädäki ýaňky energiýa nämesi gaz bilen neftiň dollarda satylmagy olam bir sözleşme netijesinde edilendir. Dollara satylyp başlaýar we şo gaz neft satylmagynda şol işlerdäki şol bazary goraýanam amerikan goşuny bardyr. We şoň bilen dünýä ýaýramagyny üpjün edýär Amerika. Amerika standartlary ýokdur, sebäbi Amerikada standart goýar ýalyk akyl ýok. Ýagny Ýewropadaky ýalyk akyl ýok Amerikada. Ýa bar diýip bilersiň, ýöne olaryň hemmesi hem Ýewropada, Ýewropadan barandyr. Aslynda Amerikanyň özi hem Ýewropadan baryp gurlan bir ýer. Ýagny ýöne harby güýji bar Amerikanyň. Ol pikir etmäň orus güýçli ýene diýip, orus bilen Amerikan harby güýjüni ikisini deňeşdiren wagtyň orus entek ýaňky imedekläbem bilenok. Amerika ylgap ýör. Harby meselesinde. Orsýetiň Şoň üçin ine sen Orsýetiň tutuş ykdysadyýetini alsaň diňe Pentagon bilen deň bolýar. Ýok. Ýani Orsýet Amerika bilen uruşýan diýip pikir eder, ýöne diňe Pentagon bilen uruşýandyr. Amerikan habaram bolman biler. Hawa. Ýani şo dereje tapawut bar ikisiniň arasyndaky harby güýçde. Ýok bu adamlar E, býudjeti ine Amerikanyň ýyllyk býudjeti 3 trilliony geçýän eken aýdyň. Döwlet hmm. harjamalary. Ol nemäni bilemzok. Özel sektor has uly onuň. Hawa. Döwlet harjamalary ýaňky e, býudjet aýyrýan puly 3 trillion dollar. Ýaňky Bunu nemäni tutuş e, Orsýet tutuş elin, eliňe alsaň 1.8 mi? hmm. Dünýäde o gaty az bir neme berýärdi. Orsýet ýitip gitse-de hiç bir bellisi bolmaýar ýu dünýä üçin. Bildirmeýärem. Ine ýaňky näme ine dollaryň ýaýramagy ine şoň ýalyk ýaýrandyr. Näme şo Katar bilen Arap Araplar bilen Arabystan. Ha, Evet. petrodollar ha, meselesi. Arabystan bilen ýaňky petrodollar sözleşmesinden soň dollar has ýaýrandyr. Ýöne şoň arkasynda-da araplara howpsuzlygy üpjün edendir Amerika. Ýene garşylygynda elbetde bir zat edýänsiň, ol ýöne ýere şoň puluň ýaýrany. Ýöne Şu günki gün edýän işem dünýäde tutmak üçin pikir etme ama dollaryň ýerine hiç zat geçip biler mysal üçin altyn bar näme üçin geçip bilmesin altyn. Yani dollaryň iň esasy köp edýän işi şu günki gün döwletleriň arasyndaky başga başga walýutalar içerki bazar däl daşarky bazar diýip biljeğimiz aragatnaşykda ulanýandyr dollar soňam gorag serişdesi hökmünde ulanýandyr yani sen puluňy Goýan wagtyň bir ýeri ýa ýassygyň aşagyna goýan wagtyň ýa-da seýfe goýan wagtyň dollarda goýýansyň. Näme üçin? Sebäbi sen-ä ony goýduň, ony sen goraňok-a. Şony gorap bilýän ýaňky Federal Rezerw diýen bir gurluş bardyr, institut bardyr. We şol goraýar şony. Şoň gymmatlygyny gorap bilýär. We näçe ýyllardan bäri subut edip gelýär şony gorap bilýändigini. Häzir mysal üçin bir wagtlar nemisleň ýaňky marky bardy. Şu gün näme üçin hiç kim şoňa ynananok? Ýagny Germaniýa ýaly güýçli döwlet ýokmy? Bar ýa Germaniýa güýçsüz bir döwletmi? Ýok, güýçli döwlet. Birinji jahan urşundan soň bolsun. Hukugy bozdy da. Ýöne hawa. Ine şonda mark marky garşylyksyz basyp, pul basyp Germaniýa karzlaryny üzjek diýip Üzüp bildimi gaýtyn tersine köpelendir karzlary we şondan soň bir sapar ine dünýäniň bir sapar gözünden gaçdyňmy sen soň ol güýjüňi yzyna almak ynamy yzyna almak mümkin däldir sebäbi ýaňky ýaryşyň içindesiň. Sen yza galsaň biri öňe geçýär. Ol üýtgedip bilmeýän soň ony. Şu günki gün mark marka bilýän barmy? Ýani mundan aýdaly sen 100 ýyl öňe git. Hatda 80 ýyl öňe gitseň hem ýene bu günlere gelýär. Mark Ýewropaň hemme ýerinde geçerli. Hmm. Yani Türkiye'de de Türk şoň ýaly, Türkiye'de de mark ulanyp bilýär. Arkaýyn. Yani tä ýa Gitlere çe diýeli. Owo, epesli wagta ulanypdyrlar, markda tutýan ekenler pullaryny. Sen o döwür hem dollar ýok, mark iň ýaňky näme pul güýçli hmm. ýa-da goragly pul diýeli. Güýçli diýsek ýalňyş bolar, ynamly pul diýip. Owo. Näme bolýar? Bir günde ýok bolýar hemmesi. Hawa, elli özi. Aýdyň 2-3 minut wagtymyz galdy. Soňky bir neme bar, ony hem alyp jemläýeli. Jemläli. Türkmenistanda Horjun internet kanal bar diýä. Owa men oňa girip bir seretdim. Aýdyň şeýle bir zat goýupdyrlar-da, senem bilýän bolmalyň ýalňyşmasam. Horjun diýip bir neme bar, platforma bu aslynda internetde. VPN-siz girip bilýärler. Içinde-de şo saýlanan adamlaryň ullakan bir pikir edip bilmejegi, pikir etmegine sebäp bolmajak wideolar ýene nämeler bar. Ullakan bir nemesi ýok, bir tarapsyz, bitarap boljak bolýan adamlaryň e, gidip görüp biljek ýeri bir zatlar o görüp bilýärler şo taýda. Ýöne ýöne bir Netflix-iň içindäki zatlary görüp bilmersiňiz o taýda. Ýa-da Amazon Prime-yň e, nemesindäki ýaly zatlary görüp bilmersiňiz. E, düýpli zatlary ýok-da, içine girip o gowusy o syn etdik oňa. Syn etmek mejburyýetinde. O bir güýmemek adamlary. Ine adamlar horjuna girýär, horjun ýok wagtda imonyň nemesine girýär-de, o şortlaryna. Gysga nemeler bolýar, paýlaşylýan. Hmm. Şoňa girýär. Türkmenistandaky adamlaryň bar durmuşy şol. Başga hiç bir nemesi ýok. Bolýan zatlar şol. Adamlary saklamak da bir nemäň içinde, galybyň içinde. Şeýle Aýdyň bu barada birki zat aýtjak diýseň aýdyp bilersiň bolmasa-da jemläp bileris wagtymyza boldy. Bu arada kemine internet Türkmenistanda ýagny rugsat berilýän bolsa haýsam bolsa bir platforma şol doly we doly kontrol kontrol edilýändir. Hawa size peýdaly däldir. Ýok, kontrol edilýän bolsa şol däl-de ýa-da arkada kanal ýaly bir zat bolýar başga hiç zadam däldir o. Hawa. Şeýle şeýle hakykatdan hem içine girip bir serediň görer ýaly zat ýok. Ýa akyl, akylly bir kitap okaýan ýa-da bir durmuşynda bir perspektiwa goýan adamyň e, girip o taýda bir tapjagy zat ýok. Ýok, internet meselesinde sistema nädip işleýär Türkmenistanda, ýalňyşmasam, öz kontrolyndaky ýaňky platformalar berilýär rugsat, beýlekilere hiç haýsyna-da berilenok. Ýani men şoň ýalyrak görýän. Hawa. Hawa şeýleräk. E, ine soň Ýani kontrol edip bilmeýänlerem özleriniň ýa-da hökmany ulanylmaly käbir serwerler bardyr. Şolar bolmasa bolanokdyr. Ýani bilemok. O şeyler tarap Kontrol etmeýänem şolar bardyr. Ýöne başga ol Instagram diýdi ýa-da Twitter diýdi, şoňa meňzeş nämeler o Twitter nädip kontrol etsin Türkmenistan? Hmm. Ýa-da Instagramy. Mhm. Şoň üçin şolar ýok. Kontrol edip bilmeýän bolsaň, ýagny gorkýarlar, ýagny kontrol edip bilmeýän nämeden gorkarsyň, olaram gorkýarlar. Hmm. Şoňa görä. Onda Aýdyň şu taýda jemläli ullakan sag bolsun aýdýan ýaňky pully meseläni ýene täzeden we has giňişräk gürrüň berdiň. Kän zatlaryň gürrüňini etdikde şo neme bilen bahana bilen. Ildeşlerimizem soraglar we düşünjelerini aýtdylar. Şeýleräk şu taýda jemläp bileris. Bolýar sag bol Kemine. Sag boluň ildeşler.